Так, сказал бедняк. Esselamu aleyküm. Kavmi adalanız. Vatandaşlar selam. Kavmi can sağlıklanır. Armam. Amin. Yema çayına. Be. Ben barana o yine. Online TV. derecesinde taýsy tagallalaryň edilýändiginiň aýdyň misaly bolup durýar. Diýarmyň dürli künjeklerine ýaşlar üçin täze iş orunlarynyň döretilmegi, ýaş maşgalalara döwlet tarapyndan uly gollaw himayatlaryň berilmegi aýratyn bellenilmäge münasipdir. Gahrman arkadaly serdarmyň belent önemi biz ýaşlara täze üstünlükleri ruhlandyrýar hemde borçlandırýar. Arkadaş serdarly bagtyar ýaşlar ýeli düşümli, ırsgally, saglykly, üstünlikli ýyl bolsun. Ýaşlara ilim bilim almaga, hünär öwrenmäge, döredicilik bilen meşgullanmaga, şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly serdarmyň jan sag. Hay senin arkadaşın bilen. Ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli. Senin arkadaşın däm köse oturan. Alıp barayan işleri elmüdam provaşıkları beslendim. Hayır, kanalaştan alıp barayan işleri. Menden şeýle bir gowur ya. Hemem seňem meni All their undertakings. Thank you, Mahim, for coming to our program. Sağ olun Mahim. Gepleşigimizde gelip beren görüňleriňiz üçin biz hemsede işiňizde uluslararası artyp edýäs. Mehriban ýerleşler. Şonuň bilen siýasy gepleşigimizi geçirip oturýar. Gepleşigimiziň ahyrynda hormat prezidentimiň gahrman arkadaşymyň janarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, döwletimiň hemme taraplaryndan ösürmekde alyp beren işleriniň hemiş üstünliklere beslenmegini arzuw edýär. Bize üstünlük göremzok. Bir de üstünlük göremzok. Çarwadaşlar siýasaty netijesinde ýurdumyzda her günlük toýlara, bayramlara beslenýär. Türkmen televizyonundan ha görýäňiz vatandaşlar. Türkmen televizyonundan diňe ýalan propaganda bilen başabay. Haýsy kanal açaýyn, ha şu Türkmenistanyň içinde gidip duran kanal şu vatandaşlar. Haýsy kanal açsan? Şeýle bir çap bolýar. 1900 ýylda Talip Duay Kengeşiniň bilelikde gurnamagyny Здравствуйте. Salam hemmeňize. Gowmy adalanýyz. Şatlyk şeýip sen like köpürek basaw. Saňa gowy gelişýär. Kanalymy beğenmek. Ha bu arada yan bir video paylaştım TikTok'ta. Şol fake kanaly yapmak var arada, arş kaydetmek var arada. Şonu hükman her kim bir gedek etsin. Şu taýda spam madır, yanıltıcı bilgi diýip bar, nefret barındıran diýip bir neme vardır.
bildirip bir adam 5 gedek 10 gedek basy bilýär vatandaşlar. Edin şonu hukmany suratda. Çünkü bu haramlar bilen aşak oyunlar oynayadam. Oyunu biz jalyp edip yaptıralım vatandaşlar. Biz jalyp edip bilýär, biz köplük biz. Bizim san bilen ýeňmeli ýerimizden bar. Düşünýäňiz, yani diňe Farhadyň özüniň ýetişmezligi mümkin. Etil menkine mesap bilirler. Şoň üçin diýende если бы еще президент позаботился о народе, где нету такого, где вот в эфирах телевидения смотришь, вот. 2023-nji ýyly arkada serdarly Bahtiyar ýaşlar diýip atlandyrylmagy münasibetli. Вот, arkada serdarly Bahtiyar ýaşlar. Hawa. Bahtiyar ýaşlar nerede gezipdir? Bahtiyar ýaşlar Türk'de gezipdir. Bahtiyar ýaşlar Ýewropada gezipdir. Bahtiyar ýaşlar Amerikada gezipdir. Hindistan'da, Hatay'da gezipdir. Bahtiyar ýaşlar näme üçin Türkmenistanda bahtiyar däl? Eger hakykatdan bahtiyar bolsa. Вот, şoň üçin vatandaşlar sizden içe kaýışdym. Bizim agzy birlik görkezip agzy birlik näme urudýar bilýän vatandaşlar. Agzy birlik güýje urulýar. Şo güýjü bölmäne de çalışýan we häzirki Wizipede oturan kişi bolup da indi Türkmenistanda Wizipede oturan kişi bolup pul gazanmak bolan derdi. Ina siz nähile Türkiýe, Ýewropa, ol ýurtlary, bu ýurtlara gaýtdyňyz da eklenç diýip. Olam şonu eklenç kapysy diýip hasaplaýar. Onu watana hyzmat diýip hasaplanoklar. Onu Türkmenistan hökümeti benim watana hyzmat etmelilerine möýdanok. Şonu şol taýda oturup, şu Wizipede oturup men pul gazanmaly diýip pikir edýär ol. Yani pul gazanmak üçin gelinmelimi Wizipe? Yani Türkmenistanyň başyna prezidentligi, ministrligi pul gazanmak üçin barmalymy? Yani pul gazanylýan ýer mutay. Yani Wizipe diýilen zat aslında pul gazanmak üçin mi bar? Olar şu pul gazanmak olaň derdi. Olaryň derdi halk bolsa da tagam halka behbitli işler ederdiler, bizem görürdük, bizem aýdardyk. Jaý borsalaram özlerini, Aşgabatyň ýollaryna orsalaram saňa peýdasy ýok. Ferony sen ulagyň bilen giri bilen otaýyk. Şol millet paradygy şolaryň özlerini, welaýetlaryň başlyklary, prokurorlar, kadylar, kulçy oýnakotlar daray şo taýlaram hemmesi öz adamlary. Diýmek buluň derdi halka hyzmat etmek däl, adalat wapşe ýok. O iki dodonuň arasynda adalat. Haçan özlerine gerek bolsa kanun ýörýär, adalet ýörýär. Özlerine gerek bolsa da sen ýal, men ýal garyby basçak bolsalar, atçalar kanundan kanun teredýärler. Ana şo wagt teredýärler onu. Başga wagt ýapýarlar, danima porkazyň ýalar. Başga wagt. Özlerine gerek gelse de özleriniň etmeli işi öz garynlaşlaryndan başlamalylar. Ýa-da bir giden haramzada çöpdüğü adamlar pul berip anha onun ejesine söwdürip otyr. Tutuş Türkmen ýüklemediň, mert ýüklemediň ejelerine söwüp otyr. Türkmenistanyň içinde oturup. Aha, bir sanak ýene çöpdüýdi. Oňa da pul berip, kompýuter alyp berip, halkyň içine wara pitne sokup otyr. Halky bir-birini urşdurup otyr, gyrdyryp otyrlar. Naşolary seyrederdiler. Niýetleri eger halka hyzmat bolsa. Seyredenoklara. Mene biz näçe çykardyk? Merdan Mustaqif ýaly haramzadanyň nähile haramzada dyny suutnamasyny çykardyk. O jenaýata goşulanyň öz agzy bilen aýdyn zatlaryny görkezdik. Ýani şondan soň çäre görýärlermi? Ýok. Görenoklara. Ýene de şu arkadaýyndan umytly, men arkadaýa şöhrat diýenniýe. Ine Cemşit da häzirem diýär da bolun. Onu bilemok. Ýurdun içinde belki maşgala mazar vermesin diýip gepleýändir olam men pikirimçe. Bolmasa gollan üçin däl bolýan ýöne. Gollaýan bolsa, gollamaýan bolsa, hani sen arkadaň onu merdan Mustaqif türme bassynda. Bassyna görkezsina. Ýa-da maksat Türkiýeň basyp görkezsin. Şolaň edip oturan işleriniň ýekejesem konstitusiýada gawat beren o, kanuny da gawat beren o. Ýaşatlyk şehiýip bassynlar.
Ya dilöre balakvan bassınlar. Eden oklara. Hiç kaçan oturan şakasını kesmeyer ol. Özü şoň üstüne oturan. Şonu ettirdi oturuyor. Türkmenistan hem yeri korrupsiya diye. Hallancı full. Doğru diýen şonu bilmeýän ýok. Şu zatları bilmeýän ýok. Şu zatları. Ine sen bilýän, men bilýän, hatta wara mektepde 3-nji, 4-nji klasda olanjy on bilýär şu zatları. Hemmesi bilýär. Näme düzeltmek kıyın zatmy? Yani korrupsiýany 90 götürümde, 90 ýaş götürümde gezip gör. Hemme ýer korrupsiýa. Hakykatdanam. Şonu näme üçin go adaldyk bilen oklar 2%, 1% düşürüp bilen oklar. Näme üçin? Çünkü özleri şoň üstünde imitlenýärler. Bulara dürüst adamlar gerek gel vatandaşlar. Bulara aýdana şu wedipe Türkmenistanyň wedipesi olary diňe eklenç üçin gerek. Yani pul kazanmak üçin gerek. Olar Türkmenistanyň hökümetini hamana firma diýip hasaplaýarlar. Dara hususy firma. Yani men hususy firma açtım, Adana'da Türkmenistanyny taktım diýen ýaly otyrlar şu prezident. Şu taýda. Hususy firma, Türkmenistan hususy firmasy. Ne firmaň ady Türkmenistan olar üçin. Şu firmadanam elinden gelse ol mal soýançylar bilýänmi? Käwat etini sünkinden aýrýarlar da bolun. Şu gırıp aýrýarlar da şu gramam et goýmanjyk sünkden. Edil şon ýaly edibem. Sünki etdiler, sünki. Bir jylkaly et ýer wa bolsa hemme zat alyp otyrlar öýlerini. Sünki etdiler däre. İp sünkedik koydular. Ana şoň üçin infляция ösýärda. Infляция şoň üçin ösýär. Hadinan boşatsaň, gelen daşarutdan, eksportdan gelen pullary yerliklere ulanmasaň, yerliklere urukdurmasaň, 2 milyon dolarlyk edip bolýan işi 10 milyon dolar etsen, 10 milyon dolarlyk işi 100 milyon dolar etsen, 3 aýa etdiler anha. 3 aýaň özü 10 milyon dolarlyk proýekt watandaşlar. Bular gidýärler 130 milyon dolara 3 aýaň ýerini gödýärler. 13 sanak 3 aýak gurup bolýar bolmasa. Çünkü dolary bitende antadan sat bakasyny ükgöden ok. Düşünýärmi? Näme üçin? Seret 10 milyon dolar edilýän zada dolaryň özünde infляция 2% watandaşlar. Düşünýärmi? 2% ýyllyk. Şolam ýok belki. Çünkü ol mirawoy pul bolansaň, o pul hümmet ýitiren ok. Toýuz sen geçen ýyl 10 milyon dolar eden dadyň, şu ýyl bar bolsa şu 10 milyon nol 2 üstüne minýär. Sehel minýär watandaşlar. Bular näme etdiler? 130 milyon dolar edýärler proýektlary. Yani aeroport 2 milyar 200 milyon dolar vurdular. Kurdular. Turist gelýärmi ondan? Ýok. Turistlere vize veren ok. Türkmeniň yol açykmy? Oňa da ýok. Gidende gelende ýapyk dur. Ullokan aeroportun kapasitesi häzir 10 götürümde işleýändir ýa-da işleýänlerdir. 10 götürümi. Toýuz bir giden gapylar var şeýle-de, bir giden gelen adamlary sıradu almaly, sıradu eglemençik geçirmeli ýa-da eglemençik goýbermeli bolsa, şonu Serono sen yine öňkýar nogotuňa durýan, yine öňkýar garaşýan şo taýda propga dörýär, tamojnikler sen sumkaňy dörýär. Sen şo aeroportdan çykkançan yine saňa 1 saat, 1,5 saat gerek. Yine gerek. Tapawdy näme soň sen täze aeroport gurduň näme? içi öňköne, sistemaň köne. Adamlar yine şo taýda wagt ýetirýär. Tapawdy näme onu? Han sen adamlara hyzmat etmeler, sen hyzmat derdiň wa bolsa, men eglenmeler şo taýda. Sen rentgen aparatyň näme ýaraýar onu? Eger sen rentgenden çykaryp meni sumkalaryny dörjek bolsaň adamlaryň şahsy telefonlaryny elinden alyp onu barlajak bolsaň, o nähil bolýar şo Türkmenistan hususy firma ýurly watandaşlar. Ýagny bir maşgala firmasyna. Maşgala näme bardy? Maşgala jemgyýetçilik näme gurumasy ýaly bar zat boldy. Toýuz şolar näme etdi oturmaly, bizem hawa aýsak erwed adam bolmaly, biz dönüp bolmaly. Biz şu zatlar aýdanmaz üçin bize hain diýmeli, bize dönüp diýmeli. Şu wara bize kim dönüp, kim hain diýen oňa şoň özü dönüp dur watandaşa men size aýdaýyn.
Olar halk düşmanları. Siz aýdyn, size düşman vatandaşlar. Ha, men aýdýan sözüme inanmaýan bolsaňyz, durmuşuňyza seredaýyn. Durmuşuňyzda diňe kösendiňizmi, kösenmediňizmi şuuna çenli. Kösendiňiz. Şuuna çenli diňe kösendiňiz durmuşda. Onuň halkyna hyzmat etmeýän, şular ýaly düşmançylyk edip oturan adamlar bolan üçin kösenýäňiz. Näme üçin kösenýäňiz bolmasa? Näme üçin başga milletler, başga döwletler, halklar kösenenok biziňki ýaly? Çünki halkyna düşman däller o hökümetler. Olar halkyna hyzmat etsem diýip ýarşýarlar. Aňsatlaşdyrýarlar hemme zady. Biziňkiler olun günü geçdikçe kıyınlaşdırýarlar. Şonuň üçin de barymyz ýurtdaşynda bolar bolgusyz guruluşlaryň netijesi da diýe. Oja bolar bolgusyz proyektler ýeneler şolaň üstübilenem bular plowurlaýarlar. Tenderler diňe plowurlamak üçin wadyr. Diktaturalarda tenderler, guruluşlar diňe plowurlamak üçin wadyr watandaşlar. Ony ýadyňyzdan çykarman. Näme üçin asnawlaýan guruluşy berýändir? Guruluşlaryň üstübilen plowurlap bolýar çünki watandaşlar. Halkyna ýagdaýymyz kyn, o bankda dollarymyz ýok, pulymyz ýok, gurulmy berýändirler halkyna. Özleri bolýan bu tarapdan gymmat proyektleri, guruluşlary dowam etdirýändirler. Çünki derdi halka hyzmat etmek däl, derdi plowurlamak. Derdi şu Şwetsariýadaky şodun doldurmak, Dubaydaky şodun doldurmak, Dubayda imuşstuw almak, birden imuşstowlar we watandaşlar intak biziň bulan köpsini bilemizok. Hakykatdan bilemizok. Köpsiniň niýelerde imuşstow bar, baýlyklary bar. Mysal üçin ýani bir normal adamynyň aýlyk bilen belki de bir aýlyk bilen ýetip bilen o zatlary mysal üçin bir güýçlü firma diýerler, ýani maryň mysal üçin baýlarynyň täze mysal üçin. Täze şol gidip şol taýda bir sanak villan satyn alyp bilen op 3000-4000 sany iş ýeri bilen birgiden o önümçüligi bilen taşerutlary eksport edýär. İçeride birgiden köýke diýdi, tort diýdi, satýan zatlary bar. Şondan gelen girdijileri bilen näçe ýylyň dowamında belki şularyň bir sancak alan villasyny belki aly bilen ok. Täze ýal firmalar. Ýöne bular birden alýarlar, bir näçesini alýarlar. Bu watandaşlar bu aýlyk bilen ýa-da bir firma bilen edip boljak zatlar däl. Men size aýdyn. Olar ýaly ansat däl. $1 milyon bara bir firma açybam gazanmak olar ýaly ansat däl watandaşlar. Bular gidýärlerde bara $5 milyon bir tane villan satyn alyp göberýärler. Ýa-da gidýärler Angliýada bir ýerde kazino açýarlar. Bir kazino açmak bilýän ama o nälik raswody bar. Ýanwar Göktepe şehitleriniň jaýlary cennet bolsun. Eddilözi aýdanyňyz gelsin. Hakykatdan hem şu 12-nji ýanwar watandaşlar şu Göktepe şehitlerine şu taýdan ýatlap geçeliň. Göktepe walasynda 1881-nji ýylda edil şuwunny birgiden gyrgynçylykly waka bolup geçdi. Göktepe walasynda ýalňyşmasam şol zalim komandir, Rus komandiri Skobelev diýen ýalňyşmasam gelip çağa diýmen, garry diýmen, ýaş diýmen, barsyn gyrgynçylyga berýär. Hatta şu galadan çıkıp kaçanlarım izinden yetip öldürüyor diye de. Şolur ya da haramlarda bir komandir bolan Skobelev hava. Şimdi yine de men hani Rusları yamanlamak nemem yok. Halkı bilene asla işim yok. Halk günahkar değil bu tayda. Şonu dolandıryan hükümeti golla propaganda edýän özüni jurnalist diýen, özüni aktivist diýen adamlary men absolutna watandaşlar gollamak. Şolar siziň hem bir-gara aýyp goýmagyňyzy isleýän, çünki bize gyrgynçylykly Göktepe walasy ýaly tek dawamyz barka, ýene de gidip biziň Russiýa ýaly, Putin ýaly haramlarda bakna bolmamyzyň manysy ýok watandaşlar.
Näme üçin biz bakna bolmaly? Näme üçin biz Russiýadan toruşmaly bir zady? Etjegem bolsak, hawa biz ejiz döwlet. Belkem ýokarda Iroviç, Serona bir ýerge baglanmaly bolýanam bolsak, has adalatly birine baglanjak biz. Has demokratiýa, adam söz azatlygyna, adam hukuklaryna hormat goýan döwletler bilen biz bileýärjek. Iňwerkisi Russiýa ýaly döwlet şu wagt 21-nji ýüzyylda. Eger men aýdýanym ýalan bolsa, men uruş islämok, heredin. Men uruş islämok diýip bir pankart açyň gidiňde Russiýanyň bir ýerine. Siz açtyrýarlarmy kaşony? Näme men uruş islämok diýmek jenaýatmy? Näme üçin etdirden oklar? Men uruş islämok diýe. Net wayna diýip plakat açyň, açtyrýarlarmy size? Size şonu etdirmeýän döwletiň baknalygyna girmegi aýdýan adamlar, watandaşlar. Ya şu döwletiň hyzmatkaryny edýärler pul garşylygyna, ya satylan şular. Düşünýärmi? Şol adamlardan hem daş durun. Şol adamlaryň hemmesem watan diýip çykýandyr öňüňde. Watan diýip çykýarlar. Awa demokratiýa diýip çykýarlar. Gurban ulyny olaram ýürenen kişi bolýarlar. Ýöne insanyna ýene Russiýa hyzmat edýän adamlardyr. Şular tanan watandaşlar. Çünkü biz näme biziň şuwuny gelip şuwunlary kösenip görmegimiň esasy rol şo taýda bar. Şo taýda Putin Türkmenistany diktatura bilen gowdalanýar ýa. Demokratiýa bilen dolanýar bilen owa. Şo taýy eçki bilen owa. Demokratiýa bolsa meclisinde demokratiýa bolýar. Toýst mecliste sistemada demokratiýa men diýenim. Ya adamlarda söz atly bolany gerek elbetde ýöne esasy mecliste demokratiýa bolmaly. Mecliste ýok, hani ýekinji deputatyň çykyp görläni gördüňiz bu Türkmenistana 140 san deputat bar. Gördükmi hiç jemden göremdik. Şoň üçin biziň etmeli zadymyz Türkmenistan hökümetiniň azat bolmagy. Biz ýurdumyz azat däl watandaşlar. Biz diýäs garaşsyz döwlet eýle beýle diýäs hawa. Ýöne biz hakykatdan hem garaşsyz däl watandaşlar. Gynansagan däl bizi kontrol edip oturanam şo Russiýa Putini. Tak şo Göktepe galasynda bolan wakalar şuwuny çenli. Yani öz ýurdunyň içinde de bir giden adamlary ne hak ýere türmäde bassa şol bir giden watan üçin görüşip anha içeride ýatan bir giden olanyň aktivistleri bar. Nemtsev diýip biri bardy, onu öldürdiler. Öýüniň ýanyna çykanyny atdylar. Ondan soňra Navalny var, ana ýatyr türmede. Toýst hakyny kun gözleýän adama söz azatlygyny bermeýän döwleti alagadan Ýewropadan, Amerikadan hem hamana has gowy döwlet ýaly görkezek bolan adamlaryň hem sözüne inanmaň watandaşlar. Onuň üçin şonu görmek üçin wara ýokar bilimli bolmak gerek ýaly watandaşlar. Ya professoram bolmalylar. Şonu görmek üçin. Bu döwletlerde inhaýyň bolman oturup sen şu oturan Ýewropanyň tankid edip bilýän. Ana biz gittik. Polşada protest etdik aha. Polşa hökümetiniň özüne metdik aha. Biz basmadylar aha, gelip görse. Han sen edip gören protest edip görani Russiýada. Näme diýerler seni? Gözünökden gözüň açýarlar. Meýalik studentçigimiz gidip plakada açan üçin suutlara gatnaşyp zat edip şey edip tapmadymy? Şey edip aklanmadymy soňunda? Suuda öderlik zat bäme o şey edip eline bir plakat açdy ödüm. Russiýada deýmedi o taýda, Türkmenistan barada ýazdy. Şonu da gittiler, şonu bastılar. Basacak bollar. Advokat da tutuldu. Bir giden iş edildi şo taýda. Näçe wagtlar. Yine de gelýärler de var ha. Russiýa. Tak što şu wagt tema model ýöne şonu propagandiýerde de oturan nemeler ünsbermän watandaşlar. Şolar ýaly adamlardan hem daşrak durun. Olaram gelse demokratiýa diýen olup gelýändirler ýanyňyza, olaram şu hökümetden bizar dik gelýändirler ýöne şey diýen olup etmeli, etjegem bolsa. Düşünýärmi? Gönümel gelip öz niýetini aýdy bilen oklar erkekçe bolup. Yani näme üçin şoň üçin aktivistleriň arasynda käbir nemeler bolýar? Aktivist diýip feresleňini daja karman çormanlara biri men jurnalist diýip ýatyr, biri men partizan diýip ýatyr. Ýöne o Russiýa baglamak niýetleri.
demokratiya diýen bolup Gurbanoğlu gitsin, hawa ýene halkyň içinden bir çyksyn, ýöne şolam ýene Russiýa baglansyn. Niýetleri şol, düşünýäňiz. Putin demokratlary halamaýar. Gaty dogry aýdýaňyz. Turan islemeýänler Russiýa diýerler diýe. Gaty dogry. Turan islemeýänler Russiýa diýendir. Turan'ı islemeýär, çünki Turan näme öz başdak bir güýçde ol. Türkiýe näder Türkiýe döwletleri birikse, agdy birleşse ol ýa bir güýç emele gelýär-de, çünki näme 5-6 döwlet bar taýda. 5 barmak birikse ýumruk bolýar iň berkisi. Olar bir ýumruk bolup bilýär. Bir ýumruk bolsa Russiýada garşy durup bilýär, Hytaýda garşy durup bilýär. Bizim öz kararlarımız özümüz alıp bilýäs. Doganlyk gatnaşyklarymız ösýär. Özbekistana, Kyrgyzstana, Täjikistana, Gazagystana birden bizim dogan garnaşymyzdan durmuşa çykany bar, öýleneni bar, birden gatnaşyklar açylanlar bar. Bular habarlaşyp bilen oklar. Bular ara açylýar. Bular gelip gidip bire gatnaşyklar ösýär. Ýewrosoýuz ýaly. Ýewrosoýuz 28 döwlet birip bilen biz näme üçin 6 sanak Türkiýe döwlet bolup birip bilendik. Näme üçin biz serketsiz, vizasiz gidip gelip bilemdi. Şu döwletlerde 28 döwlete wara, serketten serkete geçeniňem bilen ok. Poýda minýan bir döwletde, mysal üçin oturýan, aýdaly, Polşada minýan, poýda minip oturýan bir seretýän bolun seni ýam Gallanjada geçip ýörsiň, ýa-da Çehiýede geçip ýörsiň, ýa-da Germaniýada geçip ýörsiň. Geçeniňem bilen ok serketini. Poýdyň içine saklap polisiýa senden dokumentam soran. Bizde ho velayetden velayete geçecek bolsaň sorulýar indi. Indi şogowmy ýa ölüne şu Russiýanyň şoň döşüne medal takyp ýör. Şunu edip ýörün prezidenti gollaýar. Deret görýän watandaşlar. Şu ýalňyşlyklar düýbi ýene ýokoryp bar ýa-da hemmeti. Şu bu prezident bolsa velayetden arasyny geçme kynlaşdyrmada, go adam bolsa. Onum Putin gollamazdy, Putinim go bolsa. Putin barıp döşüne medal lakmazdy. Stratejik partner diýip. Ýene de Putin wara gavno watandaşlar, kim näme diýse şonu diýsin. Putin gavno. Düşündiňiz? Men ana bir aýtjak gözüm şol. Şo haramlarda da 20 ýyl oturan soň diktator boldy. Başta gelende belki erwedem däldi olam. 20 ýyl oturdy, ana iň soňunda urşa gitdi, ýurdy, urşa sokdy. Mobilizasiya etjek geldi oturdy urşun başynda. Urşun soňunda ýa mobilizasiya edip otur. Yeňilip başlansyň. Bu adamlaryň sözleri ýalan watandaşlar. Bu adamlaryň sözleri bolmaýar. Düşündiň? Bu siýasatçylarym kirli, çoňçunam kirli siýasat alyp barýarlar. Mardan çärjebe 5 post bar diýe. Awa şolunu Türkmenbaşyň döwründe de şon men ýadyma düşýär. Mardan diň Aşgabatda gitjek bolsaň 12-13 ýerde post watda. Hersine ýa barmaly adyň belletmeli, ýa pasport görkezmeli, ýa ýene bir zat etmeli, ýöne durup geçmeli, şo taýda säýanyp baryp belledip geçmeli. Garaz cibilizm diýilýär o watandaşlar. Şoň üçin hem şular ýalak adamlary, eň merkezi Putin go adam bolsa, seni öz ýurduňa seret näme edip görsiň diýip bilerdi. Diýenok öle içerki siýasatyna goşulmak bolýar. Onu içerki siýasatyny dogry ýöretmegi urudur diň bolmanda. Onu meden o gaýtam gitdigiçe gasyp otýur, gitdigiçe. Gitdigiçe diňe gadagançylyklar köpelýär watandaşlar bizde. Garaz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we atasy Gurbanoğlu Berdimuhammedow gynansaňam ýurduň başyna hyzmat etmek üçin däli. Awa men şundan geley biraz girdeje deyin. Menem hawa Türkiýün elmasym kanal Türkiýe işlemene gitmeli bolmaýyn diýip şu wagtdan hasaplaryny, şotlaryny dolduryp otyrlar. Ýöne ene şu garyn wa, ene şu garyn diýilýän zat sen men ýene 3 günden ajygar diýip 3 günlük nahary bilen ok. Şoňa syýanjasyny ýeň sen. Şoňa syýanjasyny ýeň. Sen iýip geçmeýän netip bolsa opurlar ýene Türkmenistan hökümeti bolup izini alýas eliňizde.
tapağı yok. İstese sizin Dubai'da umuştanız olsun, dadınız olsun. Siz gittiniz Türkmen alan makaronunun başlığını bastınız. Üstünden 10 yıl geçen sonra. Näme etdiniz? Barladınız. Hawa sen şu wagtky kerpiç sawdy, bir wagtky makaronun başlykan galanan pulun eken, şo taýda da haramladyk edipsiň, o taýda da bir giden pul urlapsyň, näme edipsiň diýip kerpiç sawdy elinden aldyňyz da. Aldyňyz. Sakar çägeli bir ýaşuly. Özüniň türmä basdyňyz, owulundan basdyňyz, körekenden basdyňyz. Onuň toýdalyny elinden aldyňyz. Pullarına melinden aldyňyz, maşinlarına aldyňyz. Edir şolar ýalap siziň maşynyňyza garaşýa. Türkmenistanyň iň ýokarsundaky piramidaň burçunda oturanlar. Onun berde minister bolup oturanlar, häkim bolup oturanlar. Tapagy orun wasar ýokary wezip edäkler. Sizem maňa etdirdi, maňa o sistema şeýledi diýip özüňiz aklap bilmeýäňiz. Häzirden aýagyňyz deň alýaňyz. Ogurluk edeniz ok, halkın hakkını iýeniz ok. İýseňiz sizem jogap berýäňiz. Kim iýen bolsa, o zatlaryň arhiwi Milli Howpsuzlyk Komitetine watandaşlar düzülip otur, o zatlar ýazylyp otur, arhiwinde dur. Olaňa mis açylýar danym olary hasap sorulýar. Sen o wagt özüň aklaýlan ok, şo wagt sistema şeýledi, şo wagt bu beýledi. O wagt onu diýilýär, 10-njy etażdan bökdiýse bökçökdiňmi diýilýär, o soraw berilýär. Bökdiýse bökçökmänmi senem diýilýär. Tak što onu halas edenok, adamlara zulm edenem bolsaň, ne hak turmaga basanem bolsaň, kazy bolanem bolsaň, tapagy ýok. Hemme zadyň hasabı sorulýar. Nesip bolsa. Men inanýan şu biziň halkymyzyň içinde akylly başly adamlar köpelli, oýunçdy. Hemmesi oýunçdy watandaşlar. Men inanýan şu adamlar nesip bolsa gelecekde yurdumuzda gow yerlerde işlerler, çoluň öňüni açar. Biz men bir zady söz bereýin, meniň Türkmenistan hökümetiniň ýykylmagyna, ýani şu rejimiň ýykylmagyna elimden gelen kömegi bar bolugum eder ýöne goýmaryn. Çünki men biziň üstümizden heşelle kakyp oturan hamana ola biziň efendimiz bize Mongoliýa alak bolmak isleýänmok, şolar ýaly görmek isleýänmok. Olar biziň hyzmatkarymyz bolmaly. Ýurdun eýesi halkdyr watandaşlar. Ýurdun eýesi halkdyr. Türkmenistan ýurdu bir maşgalanky däldir. Bir hususy firma öwürtmez. O halkynky milli baýlygymyzdan halkynky, milli hadinamyzdan halkynky. Tak što onu biz hiç açan bir hojalygy al senki bolsun edemdok, etmeýäsem. Sen şuna çendi sana 17 ýyl uje nemede oturanyňa Gurban Ulyň hökümeti 17 ýyl 16-17 ýyllarny 16-17 ýyl oturdun, sana bir proje berildi. Sen projany gowy dolandyryp bilmedin, wagtynda görkezip bilerdin, halkyny söýýänligiňi, halka hyzmat etmeligiňi. Onu görkezip bilmedin, tak što nem gitmeli wagtyňam ýakynlaşýar. Halkyna bir agzyrlyk görkezse watandaşlar, üçünün işi watandaşlar. Beýdip 10 ýyllap, 20 ýyllap daşa rutlarda galyp, kösenip, aýraçylyga çydap, beýdip gazanmaly zat ýok. Häzir şu Türkmenistanyň içindäkilerine de gynanýan, negis Mariýada görgürler, hem bir zat edi bilen oklar, agzyrlaşyp bilen oklar, hemem daşary urda gaýtjak bolýarlar, işiň eklenjin gözleginde de şu 3 günni agzyrlyk görkezseler de 3 günni 5 günni şu mesele çözülýär. Senin 10 ýylla 15 ýylla gadanjagyň şu Türkmenistan hökümetiniň başyna halal, halkyň hakyny iýmeýän, adalatly, beren sözünde, beren wadasyna tapylýan dürüst adamlar gelse, işini laýyk, işini başarýan adamlar gelse, söz berýänler 10 ýylla däl watandaşlar. Sizin 10 ýylla gadanjagyňyz 2 ýylla gadandyryar şo. 1-2 ýylla görürsiňiz, özüňizden bilmän galarsyňyz, bular ýaly maşap boljak kena hawdy. Sebäp diýsen biziň başymyzdakylar şu wagt bize şu biziň pulumyz, hadinamyz näme bolsa şo bolsun gazanýan, milliard bolsun, näçe milliardlap dollar bolsun, onun hiç ýylyk çynnyk ýalam halka peýda beren ok.
Sosyal kömekler köpelden ok, sosyal kömekler beren ok vatandaşlar. Beren ok. Barriden maşkalalar var, o öýünü var, iyere çöreği yok vatandaşlar. Öýünü kuruş et al bilen oklar. Et bir kilo et satın al bilen oklar. Kartoşka soğan näme? Şo juda bolmasa kartoşka gaýnadyp ýersiň. Şoňa güýji etmeýän maşkalalar var vatandaş. Şo derece gariplaştırdılar. Birazcık bir newsini alarsın o. Bu meniň daim minister, meniň ejem häkim, meniň kakam plan diýip bar, olara da baýrynmaň, olar iki dodoň arasynda adam. Olar hiç kim peşke olar. Türkmenistan'da. İki unlu bar yok eýen, bir un telewizora çykanyny görersiňiz, basylanyny eşdersiňiz bar. Olar baýrylyp bu atky hökümeti prezidenti gollamaň o. Onu şoň şey diýip gollap beren, nörem bar da şolaryň görýärsa bolyn. Gatgyna ýan bar. Hani ola şekli ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip öz eşeňiz bilmäň o. Sizinkine mükkä bir gün. Siziň eşeňize mükkäler bir gün. Eger şoňa ynanýan bolsaňyz da ýani bir giden görüp otursaňyz da o minister, häkim, bir giden adamlar basyldy. Näli 9 ýyl 10 ýyllap içeri işler bolup oturan Mulikow basyldy. Şo daýyn wara gitmejek ýaly şo daýyn. Soňa waka polisiýaň işçilerim şoňa baýrynyp edenip boýuny goýup gelýärdiler. Şoňa baýrynyp şoňa ýakyn bolsalar. Şoň şafýory bilen aragatnaşy baram bolsa wara marda hanlyk sürýärdi şo marda. Şoň şafýory bilen dostlugy baram bolsa. Şafýor o bildiň şafýor diýäniň dur diýsen durýar, sür diýsen sürýär. Şafýor şo şafýory bilen aragatnaşy bolan o meýe marda ýa lewapda garnaşy wawasy bolup şo şalyk sürýär şo taýda. Şol adamlar basylda gitdi. Nämesine onsoň siz baýrynýaňyz, o käwirleňiz wada şo Badyr Aşgabatda bir ýerde ministerlikde onunla otur diýip şoňa baýrynýaňyz, o peşke bol adamlar watandaşlar. Peşke hakykatdan hem peşke. O telewizde de görýän zatlaryňyza inanma. Ina teredim. Arkada serdarly Bagtyar ýaşlar watanymyzyň geljegi atly maslahat geçirildi. Maslahata ýurdumyzyň ähli pudaklaryna zähmet çekýän raýatlarymyzdan bir hatarda alimler, mugallimler, talipler gatnaşyp şu ýylky 2023-nji ýyly arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly diýip adlandyrylmagy, onuň çuňur many, mazmuny, ähmiýeti bar. Ähli nemelerden gatnaşdylar diýäňizde, gatnaşan hiç kimem ýok o taýda. O taýda hakyny tutma adamlar bar diňe. Hakyny tutma adamlar. O taýda gatnaşdyrgyň ha bir ýer rahmet keşleri. İki söz aýdyp aýtmakam siz egnimde sagymdan çepimden göterip alyp gidýäňiz, ýani universitetga dykýaňyz, maşgalasynda da biri hökümetde işleýän bolsa oňa da jaň edýäňiz, ýani şoňa aýda o beýdip bermesin o. Awa hökümet ýamanlap bermesin o. Senem gidýäň bolmasa işiňde diýip ugrajat edýäňiz. Soňam gürleýäňiz maslahat edildi diýäňiz, maslahat bolýarmy o sözaatlygyň ýok ýerine. Sözaatlygyň ýok ýerine maslahat bolan ok. Öz erkin pikirine maýdylan ok adamlar. Gidenlerden sorasaň gaç ütgäpdir, kyn diýerler, gymmatçylyk, pulsuzlyk, iş meselesi umumman puşman diýär. Ýok bir de gitmek hem bilýär o zatlary. Onu bilmeýänler gitsin. Türkmenistan wara kime up bilir bilýäňim men size aýdaýyn. Daşar ulutdaky käwir samsyk migrantlar bar. 10 ýyl bäri gitmedik. 10 ýyl, 15 ýyl bäri gitmedik. Samsyk migrantlar bar. Bular hökümetden ýalla kam däl käwirler ýöne. Samsyk migrantda, samsyk hakykatdan hem käwir 10 ýyl, 15 ýyl bäri gitmän ýurdun içindäki bolýan zatlardan habarsyz migrantlar ýurdumyz gülýarak diýipler. Şolaryň bar Allah jan tutulup deport bolup Türkmenistana barmagyny arzu edýänler. Şo taýda göz açylmagyny isleýän şolaň. Türkmenistan men 2 ýyl öňgaýdymdaky Türkmenistanam däl watandaşlar. Men size aýdaýyn. Türkmenistan meniň 2 ýyl öňkü gaýdan ýurdumam däl, ütgödi. Gün geçdikçe, ay geçdikçe öňkü Türkmenistan ýok, gitdikçe de erbede tarap bar ýa. Gynansaňam şeýle. Kynçylygam, gymmatçylygam, pulsuzlugam, işsizligam, az karitlaryň gymmatlamagam, inflyasiýa, hem ýerde korrupsiýa,
Hemmedat gitdiçe möwj alyp gidip barýar watandaşlar. Gowa tarap ütgän o. Şunu bilmeýänler gelip öwýär da şolar gitsin şo taýky. Allahjan tutulundan gidin. Size hak şol. Çünkü Allah'ın bir adalaty var da Allah'ın adalaty gerek. Bir gitmek istemeýän gezip görünür işler. O pul kazanıp çık bolýany. Şolaryň gidip görmegini isleýän. Eger şu meniň sözüme inanmaýan bolsaňyz gidin görüň wara. Inanmaýanlar ba bolsa. Konstitusiýa ütgediljek genem diýe. Tagam bular wara, konstitusiýany wara näme urdular abi. O erteden akşama çen ütgedýärler abi. Bugün bu günnüň aşada bir konstitusiýa ütgetmek bolmay. Konstitusiýa diýilen zadyň näme üçin Amerika ýaly güýçli döwletler 120-130 ýyl öň çykarlan konstitusiýa şol. Ütkana we şo dur, häzirem. Şo konstitusiýa onça gidýär. Näme üçin konstitusiýa olar ýaly çalt ütgeýär bizde? Täze işin bilmeýän adamlar otyr, biram ýurdy, ýokuşdan aşak togola oturan adamlar şu başynda dur watandaşlar. Käbirlerimiz bar, gaharmy milliardara. Watanymy söýýän, watanymy dil ýetirdiňiz, ana meniň nämelerimi dil ýetirdiňiz, baýdygymy dil ýetirdiňiz diýip. Hakykatda bar, olar togola otyra ýurdy aşaklykdan. Eger görseňiz, kartinkan görülseňiz, onu ses çıkaran gowy bara. Onu ses çıkarmaly esasy watandaşlar. Ses çıkarmaly ýeriňiz, sen ol baydak goýun ol, baydan arkaň alan ol, suraty düşen ol, ol baydak söýmeklik däl o. Ol baydak söýmeklik däl, baydak söýmeklik şoň hakykatdan hem hyzmat etmeklik. Halkyna hyzmat etmeklik. Baydak söýmeklik. Watanyny söýýän bolsaň, ýöne dillen men watanymy söýýän diýip görlemeler. Görüşmeli, içindäki zulümlaryň öňüne garşysyna durmaly, kynanmalsa. Hakykatlar aýtmaly. Şu wagtky görüşýän watandaşlarymyň ýanyna durmaly, watany söýmeklik. Şu zatlar bir şu zatlar etmese başgasy edibilen ok watandaşlar. Başgasy saňa näde betsin? Näme fransuzlar gelip etsinmi şonu? Ya İranlılar gelip etsinmi? Ya Kazaklar gelip etsinmi? Sen ýurduňa madel näme gurulaýan diýerler de. Iýminle şu watandaşlaryň özleri etmeli şoň üçin. Biziň watandaşlarymyzyň tankitlemege da, aýtmagy da haky bar watandaşlar. Sen haçan da sen şo ýurda gidersiň, başga ýurda göçersiň, o ýurduň watandaşyny alarsyň bolun, indi sen görleme diýerler. Näme üçin şoň üçin watandaşlygyňyz barka, şo ýurtda ýaşaýakaňyz, tapagy ýok, daşa ýurtda bolsaňyz hakyňyz bar. Aýtmana da, diýmene de, görüşmäge de. Sen ýurduň üçin başgasy gelip görüşmede bolmanam. Nemsler gelip gitmede. Nemsler diýet, nemslerin bir gowy tarapy bar watandaşlar. Kanunda näme ýazylan bolsa şonu edýärler göni. Kanun näme ýazylan bolsa, kağıt ýüzüne ýazylan bolsa bolly şonu edýärler. Şo talap edilýär şol. Şoň üçin hem akuratlyca hemme zat sistem bar, hem işläp dur. O kanuna ýazylan zatlar ýörek dur. Adamlar hem şonu ýaly talapkär. Han gidip barýakan bir çilim biçowdyň geçkiden saňa jalyp edýärler meden okdur mysal üçin. Onu direk akuratny arasy talapkär hemme zat ýöreýär. Bizde näme? Bizde ay borlay. Dutorun ýalňyşlygy sebäpli bir benne ölüp gidýär. Ay borlay Hudaýdandyrlay. Dutor ýalňyşlygy näme bolmaly? Ýene birini öldürmeli. Ýalňyş diagnostika goýup birgiden ýalňyş dermanlar berip dir adamyny öldürip goýberýär mysal üçin. Ikilikçi. Oturmalym däl şo taýda şo wagt. Näme üçin olar dedilen o? Näme üçin prokuratura şoň üstüne ýdan o? Ya kadiýet ýalňyş karar berýärde basyp goýberýär turma. Ýalňyş karar berýärde. Bu haptadan para horlugyny edýärdi, pulunu alýardy. Näme üçin şoňa hiç kim iştat arz edibilen ok? Näme üçin şoňa çäre görülen ok? Biz türkmenler bilýän bir zat aýdyn. Biziň ayağa galma döwrümüz dawno geçip gitdi. Men size aýdym, haçan türkmen ayağa galmaly? Men size aýdymmy? Elinde ýaşyl pasportyň bar, Türkmenistanyň pasporty.
Ve sen uloğun ulencik Aşkabada var yakan yollu gaysaklayara. Girmek bolon ok diyara. Şovat kalmalı Türkmen. Men yurdumda ne edip sen meni öz paytağıtıma ruhsat beren ok deyip. Ya da menin yurdumda sen ne edip meni paytağıtımda işlemene ruhsat beren ok deyip. Şovat kalmalı vatandaşlar. O geç gitti şondan soňra dymyp oturýarys biz. Bular ýa-da nira barsaň gurun bersen beray. Ni может быть diýär o hemmekşi. Ni может быть. Ananok. I can't believe it diýär masal üçin. İngilizce gurun berýän bolun. Impossible diýär. Onun halkyňa näme diýär? Halkyňa da oturmy diýär, hawa diýär. Agzyny ýumupçyk. Şowat kalmalyk vatandaşlar. Şol sen vilayet ulugly. Häzirim salanok bamy. Hani Aziyada dylay, hani Aziyada geçýän şädylay, şowat şowurumlar bar da. 2017-nji ýylda Aziyada geçýän şä şunu ýalak düzgünlülay. Aziyada geçip gitdi, 5 ýyl geçdi. Hani näme üçin salanoklar? Aziyada geçen soň bolmajogyny şo adam aýtdym. Dowam edýär şol atdydım. Çünki bu istaýan kany tilleri taşına da boraýlap munça rasol edip onu gyska wagtlyk o bir aýlyjak Aziyada üçin eden oklar o diýdim. Şundan soň gal ýa şu düzgün diýdim. Ana galla. Bizim hökümetimiz nasist o vatandaşlar. Hakykatdan bizim hökümetimiz nasist, faşist o bizim vatandaşlar. Bizim şu başymyzda oturanlar bar. Nasist, faşist bir hökümet millet paradynyň atasy. Sen lewap, sen mary, sen ahal etýänem şular, haramzadalar. Öz ahally, Aşgabatly, Göktepeli nemelerini welaýatlara uğradyp başlyk edip goýýanam şu nasist, faşist hökümetimiz. Bizim ýene şonu da gülýän hökümetimiz we gülýän ýurdumyz we dik gürleýänler we bir topar haramzadalar. Zatdan habarsyz, ağzından süýdüň ýeti gitmedik, intek oýnap beren oýunlardan habarsyz gürleýän bir topar jahiller bar. Men ýurdumy söýýän bolsaň halkynam söý, halkyny. Ýurdumy söýýän bolsaň halkyny söý ilki. Halk bilen şo ýurt bolýar. Halk bolmasa ýurt kime gerek o ýurt? Halk ýok ýurt barmy? Türkmenistanyň halky almasa şo taýda häzir ýol açsynlar. Viza diýdi, ýene diýdi, şular ýa kynçylyklar goýmasynlar. Bar kim migrasiýa gitsin, men ruhsat berjek diýsin, ýurduň içi boşaýar vatandaşlar. Ýalan bolsa daýdaýyn. Ýurduň içi boşaýar. Ýalan niýe biljek barmy içiňizde? Şu wagt ýüpün kesen daşar ýurda çykyp gidýär. Daşar ýurtdan barýanlar öýüni, şagasyny, watanyny, öýüni, dogan garnaşyny küýsäp barýar. Ýönüp üstünden bir ay geçmäke de ýene çykmana başlaýar. Ýene çykasy gelýär, durasy gelen ok. Watanym söýýän, awa watan dönükleri. Anhamerdan Mustafa çärede gören oklar. Watan söýmekli onu bir sanak jinayatkar goram o kennan. Watan söýmekli. Ha? Watan söýmekli bir giden haramzada halkyň içine fitne sokup bir urşturup görenleri watan söýmekli taýdanly siziň görgüňizçe. Şomu watan söýmekli. Bir topar haramzadalar bar, Türkmenistanyň içinde oturan watan söýmekler bolar watandaşlar. Olaryň watany ýani firma, Türkmenistan firmasyny söýýärler. O firmadan hem eklenjede oturýarlar. Halkyň hakyny oturýarlar. Owurlap oturýarlar biziň milli hadinamyzy, milli baýlygymyzy. Halk gynalýar, ýokçulukdan prezident Serdar Akally täze şäher gurjakmyşyn diýe. Täze şäheriň adyny da Arkada diýip takdylar. Ay bolmanam näme Arkada diýip takarsyňyz, tagam häzir habar açsam Arkadamyň alyp barýan nämesi işler uzak bolsun, ömrü uzak bolsun. Şol eýem galip vatandaşlar. Ünsür görüň şol hemme gepleşikleriň soňuny, ortasyny, başyny badyr. Näme üçin şol galip şol. Sen şondan başka gürläben bilen ok. O mikrofonu tutanny seretmäň ok. Sen şo taýda başka at gürleseň olar kesip aýrýarlar. Danym mun diýmesen o şunu diýsene diýip düzetdirýärler o. Türkmenistanyň içinde. Ondan şoňa degişli ministerlik seredýär ki efire berilmäke. Şoňa degişli efir önüme, mesela şun
Aýdaly bir üniversitetiň talibi gürleýän bolsa, şol üniversitetiň rektorlugy sered ýa-da dabro berýär şoňa. Ya da bir gidip bir edarada bir işgär ilki gepleýän bolsa şoňa ilki dabro berýär. Ha, şu taýyny kes ýa-da şu taýyny goý, şu taýyny şeýit diýip. Onsoň efire goý berýärler. O 10 sanyk filtrden geçip gelýär ol. Erkek bolsalar Türkmenistan hökümeti özüne göwüni etýän bolsa, ina biziň efir açyşymyz ýaly. Pramo efirden etsin, pramo. Çıksın eline de mikrofon alsın halka. Mikrofon tutsunan näme eşitjäkak. Näme eşitjäkak. Näme üçin eşitem dokşuny. Näme üçin barsan blogger edibilenok iňerkis şu zady. Eline kamera alıp çık. Türkmenistanyň içinde eline de mikrofon alıp çık. Gitsin näme halka soraglar bersin. Yurdun içinde de kän gepleşek şeýdi. Dogrular aýtjak. Näme üçin gön ýaýlymda edibilenoklar şonu. Şu gön ýaýlymda kesip etýänoklar watandaşlar. Halka öňü uklady oturlar inha. Ağzı bir biz awaýna biziň ýurdumyz gülýäli, inha biziň ýurdumyz şunýaly, inha munýaly. Şeýdi 4 san stenany gorkady oturlar diňe. 4 san stena gorkadýarlar. Size başga rat gorkadan oklar. 4 san stena, şo näme gorkasdylar, şonu gorkyk, şonu görýärler. Halkam sag bolsun WP'niň üstü bilen, başga adyň üstü bilen hakikatlary öwrenip oturýar. Kimsen adam zat diye. Türkmenistanyň propagandistlary size bir zat aýtjak. Özüňize göwün etýäniňiz. Garşyma çykyndanym, garşymda oturundanym soraw jogaby gelin. Ýöne hökümet resmisi bolsun. Maňa o çöpdüýüler gerek gel. Bugun bu diýeni ertesi gün ýalanlap, bugun hawa diýen näsir ýok diýip, bugun ýok diýen näsir hawa ýok oturunlar gerek gel. Maňa olar ýalak omur bolsa bili ýoklar bara. O sıradu egilip görenler olur gerek gel. Maňa hökümet resmisinden çykyndanym erkekçe garşymda soraw berin ýüzüň açyňdanym. Özüňem wizipen plan wizipede işleýän diýen wizipen aýt. Ana men şol adamlar bilen diskussiýa etjek. Ondan berdäkileriniz var awaňa hiç musurçada nimeňiz ýok. Musur hatda işe ýaraýar, musury täzen işleýärler, plastikalarny aýratyn nimen, kagaz aýratyn täzen işläp täzen bir edip bolýar. Musurçada ýok. Musurçada ýok adamlar bilen men oturup gürleşigem etmeýän, olar garşyma alyp adam ýerine de goýmaýan. Adam ýalak sözüniň eýesi bolýan adamlardan hökümet resmilerine çyksyn garşyma erkegi wa bolsa, lüboy temada da gidişmeli bolsak, ykdysadyýet bolsun, tapad ýok, Türkmenistanyň bilim politikasy, bilim siýasaty bolsun, saglyk ulgamy bolsun, çyksyn prezident dolanýar sistemasy bolsun, mejlis bolsun, tapad ýok, çyksyn özüne göwün etýäni. Ýöne hökümet işleýäni bolsun ýöne. Hökümet resmi ýa-da işleýän bolsun, tapawut ýok, konsullugyň işleri bolsun, istese ilçixananky bolsun, istese daşary işler ministrlik bolsun, içeri işler bolsun, milli howpsuzlyk bolsun. Prezident aparaty bolsun, prezidentiň özü bolsun, Serdar Berdimuhammedow bolsun, Gurban bolsun, gelsin tapawut ýok. Erkin ýa-da diskussiýa edeli. Koy halk görsün. Eger siziň diýäniňiz dogry bolsa, siziň hakykatdan alyp barýan politikaňyza göwünüňiz ýetýän bolsa, näme üçin çekinýäňiz? Näme üçin çekinýäňiz? Näme üçin çykyp bileňiz? Näme üçin biziň berýän sorawlarymyza jogap berebileňiz okdanym bir topar çöpdüýülerini uradýaňyz? Birgiden fake kanallar açýaňyz. Diýmedik zady diýdik görkezýäňiz. Diýen zadyny diýmedik görkezýäňiz. Näme siziň şu ejizligiňize ýam suwd edýär ol. Bari işiňizde men montajdan başga başaram ýok. Şeýdip indi ýol alaýmasaňyz siz tagama siziň o mertlerçe garşymda durup soraw berişip gepleşmekden güýjüňiz ýetenok. Biriňiz hem ýetenok. Tak što özüňize güwünüňiz ýetenok, çünki özüňizden bilýäňiz edip oturan işiňizden ne şu zatdan ýalanlygyny. Etibarada durup geçtiler. Seýle maslahatlar ýurdumyň ähli günjeklerinde jemgyýetçilik guramalarynyň binasynda izgiderli geçirilip durýar. Ne bilşimiz ýaly 2022-nji ýyl halkyň arkadagly zamanasy ýyly zähmet ýeňişleri, halkymyzyň ýeten beýik sepgitleri, watanymyzyň adynyň, awraýynyň dünýäde halkara derejede hadan beýige galan ýyly boldy. Hasam galan ýyly bolsa, halkara derejede şular galan ýyly bolsa, şunu aýtdyrypsyňyz da bir görgül biçäre bir aýal maşgala.
Näme üçin çykyp bizi bilen görüşýärler yok? Näme üçin bizlere biziň berjek soraglamaryna jogap berýärler yok? Ýadyňyza düşýärmi, men Polşada delegasiýa sorag berdim. Delegasiýa agyna maçy bilen näler watandaşlar? Men size bir zat aýdaýyn. Birinciden bizde kanunlu yok, kanunlar eken. Yani kanunlu yok, gönü kanun. Olur köpüsü iki doğduğun arasından çıkıyor. Olun aslam yok, kağızı, fundamentam yok, düýbem yok. Şolara sonra veremde cevap berebilmediler. Şolar iň merkezi, men biraz unuj adam etdim olun mertebesine de yetdim, siz diýdim. Ya öz erkiňiz yok, öz aklyňyz yok, öz beýniňiz yok, size ruhsat berilmese siz gürlämen bilen yok diýdim da. Bilmän geplerim de şolar ruhsat berilenok çünkü. Näme üçin hökümet resmisi oturup biz bilen gepleşip bilenok? Çünkü buyruk wa watandaşlar gepleşmek gadagan. Gadagan. Olon ramkasından çıkıp gürlemek gadagan. Şo doğru da adam aýtjan bolsa, gadagan şonky. Nura Türkmenistan gazy gaty ardan bakadan satýar Hitaýa, Irana, Rossiýa. Türkmenistan hökümeti Rossiýanyň Putiniň baknasy bolan soň mejburi ýagdaýda oňa näme şert goýulsa şonu edip oturýar. O çünkü gordos mertebeli adamlar däller, düşünýäňizmi? Biraz halkyny söýýän, halky bilen bile däl. Bilýär Türkün o Zelenski ýaly Putin'e garşy çyksa arkasynda iňmerkisi şu Gurbanovlyň arkasynda hiç kim durmajagyny bilýär. Herdaryň arkasynda hiç kim durmajagyny bilýär. Çünkü halkyna hyzmat etmedi, halkyny söýdirmedi özüne. Halkynyň ýanyna bolmady. Gaýtan içine pitne sokdy. Sen o velayet, sen bu velayet diýip olary paýtagta gelmegine, paýtagta her kim näme kimsi gelmäne gelse kimsi iş bilen gelýär. Ministrlikler şo taýda, o ilçihanalar şo taýda, köp döwletliň ilçihanasy daşaruda gitjek bolsaň, wiza aljak bolsaň, sen baraýmal paýtagta. Onuň sen gowuňa ýakarmaý, sen köçede saklap, bir gaý saklap, "Bäh, sen näme ötüp berdi, näme iş edip görsiň?" diýip. Senden sorag berse, "Gülçi janyňyza ýakarmaý." Ey taşarutlarda wara, şu polisiýa wara, bir sebäp ýok yerden gelip dokumentini barlamak bolan o watandaşlar. Bizinkide turist ýok o. Hemmesi türkmen. Turist ýok biziň ýurdumyzda. Hemmesem türkmen, bilibem o şu Türkmenistanyň watandaşy, şol Türkmenistanda ýaşaýar şol. Saklap sen näme edip görsiň berdi diýär ha. Näme etdiň o elinde Türkmenistanyň pasporty bar adam, näme üçin nämeden de bolanok o? Nämeden de bolanok? Aşkabada barıp nämeden de bolanok? Geçse bolanokmy? Ya aylan çaylaňa barsa bolanokmy? Park aylansa bolanokmy? Garyndaşyny diýar edse bolanokmy? İşlese bolanokmy? Nämesi bolanokmy? Yani şuden meseleler barkada biziň ýurdumyz gülýalak diýen haramzadalar hakykatdan hem siz haramzada. Şonu diýen adamlar hakykatdan hem haramzada siz. Gülýaly ýurdumyz ba diýen olsaňyz haramzada siz. Şundan soňra. Çünkü bular ýaly adalatsızlyk intak hiç bir döwlet öz halkyna etmedi. Bular ýaly zulmy hiç bir döwlet öz halkyna etmedi. Ho. İkinci Dünya Urşunda daja şu bilen nemis faşistik urşunda şu Germaniýa öz halkyna da etmedi o şonu. Şular ýaly zulmy. Şoňa da faşist tarihe girdi şol. Yani bizinkinin faşistliği olordan hem geçti ha. Bulonkudan hem geçti. Bulonkudan hem geçti. Salam salam hemmeňe gowmýadanyňyz Daud Zeki. Alo. Sen ejeň amyny iman agzyny ýumupýar, sen ejeň. Näme bolu şokrat diýip, sen näme bolu? Sen saňa näme bolu? Sen näme hökümetiň nämesin? Sen ejeň amymy mene iske çortu. Näme mi dogulundy? Dogulunmy sen? Ha. Bir topar medeniýetsizler. Sen gelip mertlerçe durubam bilmeýäňiz garşymyzda. Yani şular ýaly haramzada musur şo ýok ýanky. Sen musur wara musur. Musuram daşy şonu täzeden gaýtadan işleseň barada ulanyp bolýar. Seni näme ulanyp bolýar seni? Senin wara şu dünýede ýakýan kislorodun ýan. Şu alyp beren kislorodun wara şolam diýan daşy.
beyin yok. O hayvandan tapawdun yok. Hayvanam daja senden ýagşy. Haywan bolmanyna Hudaý tarapyn berilen öz işini yerine ýetirýär. Ol öz işini yerine ýetirýär. Güçük bolsa güçüklüğüne diýär, eşek bolsa eşekliğine diýär, pişik bolsa pişikliğine diýär. Sen näme diýen sen? Sen şolardan maşakda. Sen şu hayvança da yok. Şunyan adam vardır da adam vardır periştelerden hem yokardadır. Adam vardır hayvandan amaşakta diye. Sen şu hayvandan amaşakta sen daja. Yani sana goyun diyesin böyle on goyunum senden gowu da goyun näme de bolsa öz işine diye. İýe, o guducuk doğurya, köpelya, onun etini ip bolya, o. Şolar ýene de bir peýdasy var. Sen näme peýdaň var? O. Hökümetin tuvaletini bu magas diye. Doğru aýdym. Vatandaşlar, sizden etçe kaçtım. Her biriňiz daşta oruňyzdaky adamlary düşündürün. Her biriňiz şu daşta oruňyzda düşünmeýän adam galmasyn. Şeýdip bize ullokan goşunt goşup bilersiňiz. Siz efirlere çykman bilersiňiz. Siz efirlerden aýtman bilersiňiz. Biz o zatlar biz özümüze ders öňüni çekmek meselesinde problema yok. Ýöne siziň etjeklädiňiz. Şu daşta oruňyzda her ýerde şular haramzadalary hökmany surutda diskussiýa geçirin, düşündirjek bolun. Näme üçin onu şu soraglar berin? Näme üçin onu şu şeýle, näme üçin bu beýle? Näme üçin şu şeýle düşündirin? Şula adamlar bar bolduğu müddetçe Türkmenistan hökümetiniň esasy şuuna gelmegine ýankar haramzadalar. Yani diktatura netije, ýankar haramzadalar hem sebäp. Muňa düşünýän watandaşlarymyz inni bulara sebäp bolanok. Men size aýdaýyn. Bir de biziň aýdýan sözlerimizde düşünýän adamlar inni diktaturan dönemine sebäp bolmakdan çykdylar. Ýöne henizem halkymyzyň içinde diktaturan dowam etmegine sebäp bolup beren adamlar bar. Olaram siziň onuň ýanyna ýaşap gör. Siz daşda oruňyzdaky adamlary siz düşündirmeli. Her kim daşyndaky töweregindäki adamlary düşündirmeli. Bolup biler öýüň içinde goh galmagal gyýyrşyp bilersiňiz, diskussiýa ediň. Sylanşy, hormaty ýitirmän diskussiýa etjek bolun. Öýüňizde, dostlarlaryňyz bilen, iş ýerleriňizde. Şular ýalak gynansagyň, yani biz käwat goýun diýäsde, goýun sözi aslynda ýaman ýeňil galýar da bulary. Hakykatdan hem ýöne ýakyp beren kislorodam diýen ýankylyň. Yani bar ýoklugy hiç peýdasyz şu dünýäde. Bulara diňe gelne çok diýip başga zat diýen. Mene sonra werin gaçyp gitmedi. Men sonra werjekdim gaçyp gitdi yani. Özüne goýun etýän näme üçin gelip men bilen oturup medeniýetli diskussiýa edip bilen. Biz wara Türkiýe bilen deňeşdirýärler da bolun. Türkiýe bireyam geçdi bu zatlar o. Türk halkynyň her biriniň kellesinde siyasi düşünje var hatça bir. Şu köçede tutup sorasaň siyasi düşünjesi var. Biziňkilerin tak siyasi düşünjeni geç ýan keldiňe söwmän bilýärler. Başga zady bilen oklar. Biz nollel minusdan galyp oturýarys. Minusdan çykaryp oturýarys adamlar. Düşünýärmi nälik derejä gelendigimizi. Ýa gelip futname edip gitdi da şu söwüp giden adam şolar ýalak minusdumy suw edip gitdi şol. Näme üçin akylly medeniýetli gelip diskussiýa edip bilen oklar. Meniň agdymy diňe akıllı diskussiýa pozitiwny nemeler bilen tutnamalar bilen dymdyryp bilersiňiz. İş edip görkezip dymdyryp bilersiňiz. İş edip görkezip ha öňşü ýokdy, şu baryn ha, şunu etýäs, şu şeýle etýäs, bu beýle bolup durdy. Menem saňa şoňa garşylyklaýyn menne faktlar menem saňa görkezip bilýän. Ha plan ýerde plan zat bolup dur, plan ýerde plan zat bolup dur diýip onu men görkezip bilýän. Meni şu zatlar görkezmezlik bilen men görkezip bilmesem elimde действительно hawa korrupsiýada azalypdyr diýip mysal üçin delillerim bolan ýagdaýynda men dymarym. Men ýöne onu bilmek üçin göz ýetirmeli, barmaly, gözüm bilen görmeli, baran ýerimde, her ýerde. Men häzir Türkmenistana barsam, Türkmenistana barýan, ha meniň yarağım vatandaşlar. Alyan şu telefonu elime. Kameranı açan aylanyp görýän kamera bilen. Ha seredin bu taýda bu var, bu taýda bu var. Jurnalistika ne diýen men. Näme bolýan soň Türkmenistan hökümeti?
Nuryny basın bolýar. Nuryny tökmet galyp bolsun tapagy ýok. Birini uş dedin, birini nämet dedin, birini algy beripdir, berigi beripdir edin. O plan edipdir. Ay näme meselemi? Napolyon bana partaydyara bir çemçe suwda da bu gark edip bolýar diýe. Adam meni. O bir buýdurýan tapýan gawat gelse de kanuny gelmese de basyp goýberýär. Näme ony? İş tagam diktator. Nura eger ikinci jahan uruşu bolmadyk bolsa SSR döwleti ýerdargap giderdi diýär. Конечно, ol. Birazcık Gorbaçowyň alyp baran gowy siýasatlary bardy da. O ýöne soňundan anha Putin gelenden soň hasam Rossiýa gitdiçe zalimlaşdy. Bir hökümetde 15 ýyl 20 ýyl otursam kim otursa da vatandaşlar şol diktator bolýar. Men şu malynda ýazyp goýun bir ýerik. Şu ay ýaljak, perişte ýaljak adamyny getirin denim 20 ýyl başyňyzda saklan. Şol adam diktator bolup gidýär. Prezident diýen adamyň iki möhletden aňaryk oturmaly läl, agdy bilen guş tutsun, tapagy ýok. Agdy bilen guş tutsun, şol gümünçek gitmeliligini bilmeli. Şo haramlardan gowy dälligi şol eger gitmek islemeýän bolsa. 4+4 iň aňar solam. Olam birinji 4 ýylda gowy işler etmese 4 ýyldan köp wagt vatandaşlar 4 ýylda köp iş edip bolýar. 4 ýylda iş edip görkezip halkyň sevgisini gazanyp bilmeýän adamyny ikinji möhletde de uğratmaly. Birinji möhletde götüne depip görmeli. Ýöne 4+4 şondan aňaryk oturmaly. 8 ýyl bolly şo. Gowy iş edenen bolsa gitmeli şol. Çünkü wezipe ýutýa adamyny. Güç diýilen zat adamyny ýutýa, adamyny zaýalaya. Daş dogruny ağamcan diýip dursalar, daş dogruny şey diýip dursalar, ağam senki dogry diýip dursalar, şol adam 8 ýyldan soň zaýalanýar watandaşlar. Şonuň üçin prezident diýilen zat halk seçmeli, ýöne şonuň meclis yeri gerek bolsa güven oylaması diýip bir zat bar türklerde güven oylaması. Mesela şu anamdan gaçdy. Şu an Türkmenistanyň prezidenti anamdan gaçdy. Şu an Türkmenistanyň prezidentiniň aýtýan sözlerini hiç kim ananan ok. Hiç kim ananan ok. Aýtjak sözlerini de hiç kim ananan ok. Şular ýalyada meclis çağırmalylanym, gelen sen bir güven oylamasyndan geçirerler sen diýmelilanym. 4 ýyl soňuna da garaşmalylar. Güven oylamasyndan geçip bilmedik prezident hem işinden astraniyat etmeli. Ýöne prezidentlik dälle bara parlament sistema geçilse ýa premier minister edýär bu zatlar. Prezident oturýar watandaşlar. Prezident ýurdun başynda daşurutdan gelen mihmanlar kabul edýär, giden sawolýar, meclisiň alan kararlaryny tasdiklap bilýär ýa-da veto yetkisi bar, veto edip bilýär, ýa-da gaýtaryp bilýär, ýok men muny konstitusiýaga gawat gelen ok diýip islese veto edip bilýär. Ikinji sapar meclisiň özü karar alyp bilýär. Meclisteki deputatlaryň 4'te 3'ünün kabul etmegi esasında. Prezident gaýtarsa da. Şolar düzgünçükleri bar. Prezident şolar ýalyk iş etmeli. Premier minister esasy iş ýöretmeli. O şu premier ministerim mecliste hasap bermeli deputatlaryň öňünde. Men premier minister diýip edenletip goýuny bolup bermeliler. Bizde bolun bir sanak iki sanak sümüklü atalawul bagyşlaň bolun. Başynda prezident bolan olup otur. Bu üçin 3 tane ayak satyn aldyk. Bir giden zatlar Allah belanızı versin. Attığınız iftiralar kadar şerefsizsiniz siz. Hawa. İnşallah sen git rahatay olur ýalak bolsaň, meniň açan dernemiň hasagyny sorap bilýän bolsaň, näme üçin İstanbul konsulluğu para horluk edip otur. Muň hasagyny sorap bilýän bolsaň. Ha? Näme üçin 2000-3000 dolarlar aldy, bir giden adamlar çykyp gürlediler. Benim açmış olduğum derneğin masrafı kadar parayı bir adamdan alırlar. Bunlar niye konuşamıyorsunuz? Bu kadar şerefsizsiniz siz. Türkmenistan'ın içinde bir giden budjet edaralarına, bir giden moğlumlara, bulara, bir giden nalog salıp otuyorlar. Bular ne için aydıp bilen yok? Aylıklarından tutup otuyorlar. Bir giden dağdı. Pağıta deydi, yeni word deydi. Mekteğin nemesi deydi, onsu deydi, monsu deydi.
Üstüne salgıt otuyorlar. Bular ne için ağlap bilen o? Siz bu kadar şerefsizsiniz de o yüzden konuşamıyorsunuz işte. Türkmenistan'ın prezidenti yurdun içinde bir giden para horluk, tenderin üstü bilen, on üstü bilen, mun üstü bilen edi otuyorlar. Ne için bu zatlar ağlap bilen o? Bir ayda otursa hem yerde korrupsiya 7'den 70'e çenlik haramladılık bollu hem yerde var deyip. Çıkarıp özlören bir üne 4 yaşından düzelttiler. Ha o şu wat düzeldi minni şu wat aeroporttaki bilet meselesi. Düzeldi minni. Ya bu un arzanladı minni. Yani gallı önümlerindeki bolon haramdadılığın üstüne açtılar. Ha o buğdayı alıp özlörü harada iyi verip un edip patyan ekenler. Düzeldi minni şu wat unun bakası arzanladı minni şu wat sonun ver. Valla al. Arkadaşlı serdarymyzyň halkyň durmuş hal ýagdaýyny hasam gowlandyrmak maksady bilen ýurdumyzda durmuşa geçirilen özgertmeler, ýurdumyzyň halkara derejesinde, dünýä derejesinde awraýynyň hasam beýe galmagy biziň bu aýtýan datlarymyzyň aýdyň şaýadydyr. Hawo, indi bizim halkymyzyň awraýy dünýä derejesinde galdy minni aýdyşlar ýaly. Bunu niýe anlatamıyorsunuz? Bunu ne üçin gepler bilen go? Galan bolsa, näme işleýäňiz daşar ýurtda? Galan bolsa, halkara derejede galan bolsak, näme işleýäňiz daşar ýurtda? Näme üçin öz ýurdumyzda däl? Bu derece halkymyzyň hal ýagdaýy, durmuş ýagdaýy gowlaşan bolsa, näme üçin öýümizde däl biz? Ha? Vallahi ben bir zat aýdaýyn. Yani istediğiniz kadar istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Vallahi bana hiç kılımı bile kıpırdatmaz o. Men bir zady bilýän, meniň şu wagtda edip oturan efirim Türkmenistan hökümetiniň Aşgabatyň gün merkezine jünk gelip çümýär da şu wagt. Şoň üçin siz şu zatlary napadeniýa geldiňiz. Siz görgüllere düşünýän, siz görgüllere şu eklenjiň aradasynda da şu eklenji üçin edil şu bir haya gıylar bolýar, bir haya pul garşylygyny öz bedenini satýan. Şolar ýaly kommentarýalar ýazýanlar, sizem troll hasaplar, size de aýlyk töleýärler, şoň üçin sizem bedenini satyp şeýle pul gazanýaňyz. Siz de düşünýän, siziň hem işiňiz aňsatdy. Muny etmeseňiz hem sizi egilleri otuýurlar, size de negsim agyrýar. Size de negsim agyrýar, sizem halat edersiň hökman. Ýaşy dilegde bolun içiňizden, ýazsaňyz ýazyp geçiň olar ýazat. Hiç wagty geler, sizem halat edersiň. Siz de düşünýäs. Siz diňe şo bar planlar etip ýazýarlar da bilýän ony. Gynanýan size de. Uraga Niyaz Gurban öldürdü diýerler diýe. Hawa etilýärdi. Hakiki şol. Çünkü o taýda da ýaman şuhly nemeler ýatyr da, şuhly wakalar ýatyr. O taýlaram geljekde açylar, o taýlarynam halk görür netip bolsa, o taýlarynam hökman görürler. Bu sırlar diýe ýerýä giç hökman suratda gün ýüzüne çykýar diýe da bolun sır diýip şu wagt sırýal saklap oturlar ony. Ol wakada Gurban Berdimuhammedow şu wagt saglyk ministri bolan soň prezidentiň ýanyna ýeke täk girbilýän hem saglyk ministri watandaşlar. Ýöne şu wagtky ahranaň başlygy Akmurat Rejev, ýani Türkmenbaşynyň ak kardinaly Akmurat Rejev bilen dilluşup edýärler muny. Çünkü Akmurat Rejev'ň göwnüne ýaran däw bolmaly. Ahranaň başlygy lewaply göwnüne ýaran däw bolmaly. Niýasyň soňky döwürler edip beren işler belki ýöne dilluşup edýärler. Türkmenbaşynyň guron kultuy aslynda özüne ziýan berdi. Ol Hudaýyň adalaty. Öz döredin kultuy özüne ziýan berdi. Özünem şoň üçin Allahyň adalaty özü manha adat ýagdaýda ölmedi de, öldürdüler onu. Adalatly ýagdaýda dolandyran bolsa belki inamdar adamlar ýanyna bolardy. Inamdar adamlar bilen ýörärdi. Tanamayan adamlar bilen ýöremeli boldy da. Näme diktatura döretseň şo bolýar da.
Olar aman ha özüni öldürdü. Şol giyjeki wakada yani yüreğinin bir şeňe diýaly paraliz dip çıkardılar da kalp krizi dip çıkardılar. Ýöne o del oňa nimoş bit nemetse de oňa yüreğine garança da berip nemedik gittiler. O wagtlar güýçlü wraçlara awa Türkmenistanyň belki doktorlaryna nemeden bolsa onu aýdyp bolardy bolun ýöne ol şo wagt Germaniýada bejergalýatda. Bir kun öňünden Ýewropaň käbir resmileri bilen duşup Ýewropa tarap ymtylyp başlady bolun. Gurbanuly aslına halkyna düşman watan dönügi Gurbanuly Berdimuhammedow gitdi danym Russiýa bilen Putin bilen alalaşdylar. Şoň esasynda da Türkmen waşyny pakir amanatyny tawşyrmaly etdiler da näme etdiler. Soňundan üstünden bir ýyl geçmäkde Akmurat Rejepow basdylar. Näme üçin? Çünkü bu sistem şonu ýalýar ýa. Ina şu wagt şartlyk şehiýif Türkiýe bilen ýöreýärler. Men siz aýdyn garantiýa bilen basýarlar şolar bir gün. Şolary şu hökümetiň özü basýar watandaşlar. Çünkü bular ertirkün bir ýerlerde gepläp bilýär. Ağzyndan bir zatlar çykaryp bilýär. Şu zatlar bolmadygy üçin şolar birinji basylmaly. Zakirjan, o Dilber Abalakowa, Maksat Türkiýe, o şartlyk şehiýif, Rahatay, ana şu taýdaky ýene meňdeşler birinji siz basylýaňyz. Nesip bolsa Allah jan şu günler görmek nesip etsin bize. Hiç negizimiz ağırmaz şu wagt size men size aýdaýyn, hiç gynanmaýas. Çünkü sizin özüňiz saýladyňyz bu ýoly. Sizin özüňiz saýladyňyz, siz bu ýola düşmänem bilýärdiňiz, ol sizin eliňizde değil. Ya. Şoň üçin vatandaşlar Allah'ın adalatı da yani iri için ha gürla uğradılar ana aydı uğradılar üstünden bir yılın geçene vakan üstünden geçti geçmediğin ha saradu eyyem günlüğüne çıktı meni merdan mustakif ettirdi dedi bulara metir konuşular yalak aralarına neme düşüyor bulara yok maniz uğrattı gürleyalar bulara sakla oturan yok orsun nakılarım gidiyor bir gün ha yok başın nakılar hadir merdan mustakif nerede kim biliyor Olara mi boş bulara yetdiýär ýyrygy. Yaman ýalňyş ýola girdiler, özleri bilen oklar häzir belki. Samsyk bolsaň kynna bolmanam ýalňyş ýola girersiň da, samsyk bolsaň, ikilikçi bolsaň, ýalňyş ýola girersiň da bolmanam. O beýin bedawa biraz kelläni iş etmeli, edip gören işiňe özüň aklyň etmeli, näme edip göreniňi. Ölüp gitsek bir de ölüp gitsek doğrular aýdyp ölüp giden adam bolýas. Şu wagt bilmeseler 30 ýyldan bilerler belki gadyrmady. Ölüp gitsek näme biz? Ölüp gitsek gynan oturam şu ýolda ölüp gitsek. Hakikat onu ölüp gitdi diýerler da näme? Size näme diýerler? Predaçyl diýerler, halk düşmany tagam. Ýallaky siz adamlar bara şu ýanky sanak geçen haramdadalarymma? Mazaryňyzdan bolmaýar normal mezlaýdy. Mazaryňyň üstüne meýdan ederler sizin. Şular ýaly halkyna düşman bolup beren haramdadalar. Eyvallah, sağ ol, minnettar. Ancak komentar yazarsınız işte oğlum sizler ya. Yani ancak komentar yazarsınız. Alırım senem balkona halik koyan oturuyan näme. Nura şu wagt oncuk musaýyp näle atlayan bolsalar bularda şeýle atlanır. Edilödi. Hakiki. Şu wagt döwrüň oncuk musaýyplarda bular. Oncuk musaýyp näle ýigrenleýän bolsa halkyň arasynda şulara ýigrenleýär. Ýigrenji bolup galýarlar özleri mara ölüp gidenden soňam galýar şolaryň atlary. Samsy işler edip oturýarlar. Şular ertirkün halkyň öňüne düşüp de göz ýaş döküp ağlap ötüş soranna da bar şu anandyryp bilmeýärler o meseleýi. Ýöne şonu edýärler ýöne şular. Halkyň öňüne çykyp göz ýaş döküp ağlap ötüş soraýarlar şular. Ýüregi bilen edýärler şonu. Ýöne eýem bilemok näme derece halk onu bağışlar o wagt ýöne şu ýagdaýa gelýär şular. Çünkü ýalňyş ýola girdiler, özleriň bilen oklar, samsyklar, bar giden oýnatkular, 5 manada mertebelerini, awraýlaryny satyp, ölüp giden soňam galýar.
Ölüp giden soň malyara erbi diýşetsen. Hawa baýka. Aýnatçykda şol adamlaryň çykmagyna sebäp bolduk, şoňa da begenýas. Şol adamlaryň ýüzlerini açdykda, bir de şoňa da begenýas watandaşlar. Çünki halkymyzyň arasyndaky sakırtkalary, bitleri, mörmöjeklerim halk tanamalylar, tanasa bowda. Saýamyzda şolaram çykdylar meýdanlara. Ýene baý bolsa çyksynlar diýäs, bolanyny çykmana da gorkýar bolar. Çykmana da gorkýar. Gel efire ýüzüň açda diýen bolan edi bilen oklar ha. Aýdyň arkanda hökümet we prezident we gel aýt, dogrusyny aýt diýeni diýen bolan çykyp bilen oklar. Türk adamlar gowy dipdirler. Dilber Abalakowa da gowy izäl watandaşlar men saýdyn. Halkyna düşman şolam. Halkyna düşman bolansoň şol işler edip ber. 5 manadyň adamsy Dilber Abalakowa men saýdyn. 5 manadyň adamsy. Yani edip küntü jelep ýalzat şo. 5 manada näme edip beren bolsaň şu küntü jelep tapal ýol. Hatta küntü jelebiň näme de bolsa bir nemesi bar. Beýikligi bar ýankylaň ýanyna. Olar durmuşyny ekleýärler şeýdip. Olar belli bir maksat esasyny edýärler. Bular näme edýärler o? Bular näme edýär? Tutuş halka düşmançylyk edýärler şeýdip. Halka garşy çykýarlar. Ol diňe özüne ziýan berýär. Bular tutuş halka ziýan berýärler. Bular has uly bilen janayaty. Sen dälmi Abalakow bilen gürleşip berän? Men Abalakow bilen gürleşýän bolsam men oňa syr berem wa. Ya Abalakow bilen men gürleşýän bolsam, men onu gollaýandym däl. Men şu hereketi çykmakam sizin köpüňiz ýok wa watandaşlar. Daway bir da düşünşeliňde. Şu hereketi çykmakam köpüňiz ýok watandaşlar. Ýene de gelip maňa Abalakow bilen gürleşýänmi diýäňiz? Men hemmesi bilenem gürleşýän. Men gürleşmeli. Men olardan birdat almasam birdat berem olar. Düşünýärmi? Birdat almasam birdat berem. Tak što maňa şu bilersiňiz de meniň gepleýän zadym, meniň gepleşjek zadym halkyň peýdasyna zat bolýar. Çykarýan material çykarýan. Dilber Abalakowany drazni edip efire çykaranam men watandaşlar. Gürleşmesem nädip çykarardym? Hani şundan alpaýyň bilýärdiňizmi Dilber Abalakowa diýip birini? Bilýärdiňizmi? TikTok açıp efirede oturan men etdim onu. Drazni edip. Maňa diýen sözleri bar men sizde görkezýän. Nury men radarıma düşmedi. Bak men sen radaryňa düşesim gelýär, sen şo näde edýän bolsaň, edäýda çaltyrak. Çykaý ekranlara diýip. Ekrana çıkaran men onu watandaşlar o. Ekrana çıkarıp başyna o başda men TikTok'uma gelýär. TikTok'uma gelenden soň YouTube'da goýan bolun şo sesim aýry diýär. Şo taýda men sesim ma bolun. Menem köplen şonu aýry diýseler belli galyp goýan. Çünki öňüm aýry diýen adamdan köpüsi düşman bolup çykdy da. Ana diýişim ýaly Dilber Abalakowa da şonu ýaly bolup çykdy. Sen diýdim radaryň dowup diýdim, sokmaly ýerine sokaryn men diýdim. Sen çık ekrana çık göne diýdim. Anha bir giden zatlyň üstüne açmana sebäp boldy, sag bolsun, dalyna çykdyň saýasynda, dalyna gitdi Jemşidiň ýanyna bardy, Jemşid hakykatlar aýtdy. Bir giden gowy zatlar bolla watandaşlar. Suutnamalar açyldy. Vergör konsulluň hakyna tutmaýtdylar diýe, dogry aýdýan. Tak što vatandaşlar, biz şu adamlaryň aňyny, düşünjesini açmak esasy, goňky dosýalaryňyzda düşündiräň, o gaýrat ediň, daş döwrüňizde şu düşünjesiz adam galmasyn. Men size bir zat aýdyn, şu ýol diňe şondan geçe, başga ýol ýok. Adamdan düşünjesi ösmeli. Diňe ösmeli watandaşlar. Şu
bir pikire gelmeli biz vatandaşlar. Şu bir pikire gelme üçin, bir çukura tükürme üçin şu gepleşikler, diskussiyalar bolmaly, her kim özünün ýalňyş pikirlerini aýyrmaly, ýani soňunda dogry pikir galýa. Iň soňunda elinde adajyk ýöne dogry pikir galýa. Şo dogry pikiriň esasynda da jemlenşip bilse halk, bu halky hiç kim saklawan bilen ok. Gaýdyp şu halkyň öňünde de diktaturada dören ok vatandaşlar. Gaýdyban dören ok men size aýdyn. Bolly jemgyýet belli bir urwine gelýär çünkü. Onsoň kim geçtege çaytın o başa? Ol diktatura döredip bilen ok vatandaşlar. Size deyip bilerler, bu hükümet şunu et ya olin, bu aktivistlerim şunu edip biyor. Aynı şunların şundan go olur mu? Bundan go olur mu? Deyip özünün propagandasını, manipülasyasını edecek, özünü aktivist, jurnalist diyen adamlar çıkmıyor mümkün. Yani şundan go oluyor vatandaşlar men size aýdyn. Çünkü adamların uğruvini belli bir derece gelenden soň kim geçti geçaytın başa şonu diktaturu döredip bilmeýär şo. Sen näde diktaturu döredýäňe şu ullokan 30 ýyllyk diktaturan yıkan halk 30 ýyllyk diktaturan yıkan halk näde bindikilene ruhsat berdir ýaray men şoňa düşünemok. Näde bindikilene diktaturu döremeğine ruhsat berýär, näde berýär. Şunu yıkan halk ona mi karaňsyň? Şu 30 ýyllyk diktaturan köküse kulen aýryp yıkan halk inniki geljegi oňa wapşa kynala inniki geljegi aýyrmak. Ýöne şu diktaturan men yıkjak diýen olup görüşip görün we şolardan finans pul alyp görün haramdadalar we içimizde watandaşlar gynanýan şolaň çykanlar gynanýan. Bizem şolar wagtynda dostmyka, yenimka diýýärdik. Olar basym özlerini ýlan edýärler görürsiňiz. Menin şu aýdan sözlerimden dinleýän wagtyňyzda düşünýärsiňiz. Özlerini ýlan edýär basym. Şular gitse, şunlara merwet bolýar ýalak, gürrüňler, propagandalar edip, şularyň şu wagtky diktaturan kökünü berkitjek haramzadalar çyksa, şu wagt bilersiňiz. Şu sözüm ýatlan. Şu 30 ýyllyk diktaturan aýyran şu halk inni ýene bir diktaturan döreden ok watandaşlar. Dörejek bolaýsa-da ona maýrýar. Şunuňyz dörejek bolsa ona maýrýar. Ýalňyş bassa onu şu kaky waýrýar. Durhaw sen. Öňler YouTube'larda, TikTok'larda munna aýdan sözleňi näme üçin bugun gün ýerine ýetiren ok diýerler. Ya da halkyň içinden bir çyksa şoňa diýerler. Sen saýlaw dowrunda şu bu sözleri berdiň, wada berdiň. Innem sen şolary ýerine ýetiren ok. Näme üçin diýerler? Adamlar çykýa täzeden. Mesele ýok. Şu şeýle bolsa şundan go bolarmy? Şu şeýle bolsa menden go bolarmy? Hawa go bolýar şo, şundan go bolýar şo. Bolmanam saňa alagadan 180 gradus eppede jüppe durmuş bolmaz. Ýoş go boluşyp gidýär. Ondan soň köýlen mundan go bolýar. Ondan soň köýlen ýene mundan go bolýar. Çünkü halkyň iradesi we ataýda. Halk saýlaýar çünkü onu. Şu wada çeni biz halk saýlamada hiç bir prezidentam. Türkmenbaşyara Orset döwründe birinji sekretardy. Ondan soň men Gurbanuly ýerine geçdi. Alagadan bir saglyk ministradan birden çykdy özüni meclisiň başlygyna etdi, soňra meclisiň başlygyna prezidentligine etdi. Onu şu wada meni özüni meclisiň başlygyna edip oturýar. Eden edip goýuny goýup ber. Be. Halk saýlamada bu şunu çende hiçsinem. Näme üçin halk birini saýlasa olam erwet bolmaly? Eger halk birini saýlasa, saýlan halk onu ýene aýyrmanan biler. Düşýäňiz, halk saýlasa, şonu saýlan halk aýyrmasyny biler watandaşlar. Tak što ýene şu oýunlar otyr, ýok, ýene diktatura döretjek bolýarlar ýalak. Demokratiýa diýen bolup pikýärler ödem men size aýdyn. Demokratiýa diýen bolup pikýärler, gitjek bolýarlar. Şoň üçin biz ýaş aktivistler garrylardan ynam etmäliň. Ýaşy 50'den geçen bir wagtky opozisiýon hereketdäki adamlaryň köpsünni köne kellelik we watandaşlar. Bulan köpsünni bilinki ýaş düşünjeler, ýiti düşünjeler ýok. Gynansagam şu köp garrylarymyzy öz arasynda boyny ýogunluk we dero gataýalar, diýenim diýdik, şeýle diktaturada şollar şol boyny ýogunluk da şol. Sähel bir iş etse
O 2 gün iş etdim diýip 3-nji gün özüni öwmeklik, özüni nämetmeklik gerek gelýär şu biziň ýaş aktivistlerimize da aýtjagym. Biziň aramyzda şol pastiýan da şol näme saklaryň taklawam gelýäňiz hemmeňize de minnetdar. Biziň ýaşlarymyň arasynda boýny oýunluk ýok. Boýny oýunluk janky garlamyzda bar. Olaram hiç açan bir çüküre tükürüp bilen oklar. Onu diňe biz ýaşlar edi bilýäs watandaşlar. Ondan bizim var wagtymyzam ýok şeýdip sen men 3-5 tanaşyp birek-biregimizde neme diýip oturmany wagtymyzam ýok. Ýurdun içinde bir giden köklü problemler bar. Halk köseni otýar, açlyk, gıççylyk, işsizlik hemme zat gidip otýar. Nähaýyň berkse şu wagt minus 15 minus 20 gradus Türkmenistan soğuk edil häzir. Ana näme o köp berde şu wagt nemedir? Ataplenýelerim işleýänler men sana diýim. Şu gerek wagtam ataplenýe ýokdur. Çünkü ýarly bir ýeri, onuň tutuş dom güni ýa-da tutuş kwartalyňky ýapýarlar. Bir gün 2 gün. O men bir gün 2 gün galamdan soň o soğugyň içinde kösenip ejirim çekemden soň ataplenýän işlese näme işlemese näme soň. Üýümde mysal üçin bäbek wa bolsa, ýaşadyk çağaçyk wa bolsa, olam pejimem ýok bolsa da o ataplenýe sönüni. Ýarly çünkü hemmesi hatardan çykdy bulan. Şunu Thomas Wauty ataplenýän liniýalaryny çalyşyp turbolaryny täze turbolar goýup bolanokmy? Näme pulyň ýokmy bu turbasy? Ony ýa hökümet bolýan aýtan eger bir şoratlar edilmeýän bolsa. Näme üçin Mar welaýat häkimligi ýa-da Lewap welaýat häkimligi her bir häkimlik özi eden ok şoratlary. Näme häkimlik diňe pagta ýygmak üçin barmy? Häkimligiň başga işi ýok watandaşlar. Diňe pagta bilen buğdoy. Hawa käşke şeýden nowara ahalýagymyz köp bolýan bolsa, ýa şeýden nowara unumyz ardan bolýan bolsa. Olama da. Olama gyzyl pul gelýär, onam ýokarda karandalar uğurlap otyr o pulmy. Şoň üçin watandaşlar halka hyzmat etmek derdi ýok şu wagtky hökümetiň, şu wagtky prezidentiň Serdar Berdimuhammedowyň we Gurbanguly Berdimuhammedowyň halka hyzmat etmek derdi ýok. Bolan bolsady biz duýarduk, biz görürdük watandaşlar. Şolar ýaly halka hyzmat etmek derdi ýok. Bolsa görürdük. Görsek bize maýdardyk, sag bol tany ekasyny diýerdik. Göremiz ok. Bular diňe interneti bloklasyn, bular onestin. O taýside wara. Şu wagtky ýurdun başyndaky prezident saňa aýdýan. Serdar Berdimuhammedow klassdaş aýdýan. Klassdaş saňa o taý wara ýany gelip ýatma ýer däle o taý. İşlemeli yer o taý. İşlemeni oňramokmy? Boşat postunda agdy birlik bilen goýup git halkam kösemede wara. Ataňam dinleme, başga adyňam dinlemede etjek bolsaňam iş edip görköz. Ya iş edip görköz, ýa-da taşla postunda git iş etjege goý. Ýöne postu zanitlap bara ne özüň işleýän, ne de işlejek işletýän. Gelnäme daşar urtdy gürleýän diýär. Daşar urtdy şu zatlar gürläp bilýän ýurda baryp diýilmedi öýdäňmindi. Klassdaşyň ýüzüne de diýersme tip bolsa. Klassdaş da täbi. 81-nji ýyl klassdaş. O. Serdar Berdimuhammedow klassdaş watandaşlar. Ýüzüne de diýers kim aýol? Kim ol? Ýüzüne de diýers. Wagty bar ýöne hemme adyň wagty bar. Kent sabr edip gezdik. Aýtmajak bolduk, diýmejek bolduk. Kandy ölerler diýdik. Bidem wagtyny Hudaýa da tapşyrdyk. Ay Hudaýyň özüme görýändir öýdä diýip. Bidem her şeýdik gezdik. Kent sabr etdik watandaşlar ýöne düzeljek zat ýok ortalykda. Gün geçtikçe gaýtam ýollar ýapyşdyryp, gasaşdyryp, onu gadagan edip, muny gasap, onu gasap, şeýdip. Bir halka peýdaly bir goýuş etdik diýen kararyňyzy görkezdiň sene. Ýekeje. Halkyň işini ansatlaşdyrdyk diýen kararyňyzy görkezdiň haw. Ýekeje bir jyn görkezdiň. Näme iş etdiňiz? Halka goýuş etdik diýer ýaly, näme etdiňiz? Diňe gadagançylyga çykarýanlaryňyz onu ýapyp otyrsyňyz, mana ýapyp otyrsyňyz. Maşynyň reňki bir rahatlyk berýär, başgalaryň gürüňine etjegem däl. Şu maşynyň reňki sizi biýmady ýa. O aýal maşgaly 40 ýaşaman adyna maşyn goýup bilen o. Näme o 18 ýaşdan soň hani yetkinjek ýaşy 18 dämi daý? Ha? Türkmenistanda yetkinjek ýaşy 40 boldumy ýa?
Näme üçin aýal maşgalalaryň adyna maşyn goýup bilen oklar, näme üçin prawa alyp bilen oklar? Ha? Adamyň ömrü näme bolsa sen 40 ýaşyna çen onu gadagan edýän. Adamyň ömrü näme? Ay Allahjan. 5 manada eklenje edip görünýän ömür gurruňy bolmaý 5 manada ruhun satyp görünýär. Rahatay diýdiň haştaýdy. Gelsene Rahatay, gel yüzü gepleşeli. Gelsene. Yüzüň belli sen tagam. O. Gödel şagulyýydan tapawdyň ýok, meýmenet ýok yüzüňde. Yüzüňde meýmenet ýok. Rahatay. Gel efirde yüzüň açdy gülüş. Men sana sorag berjek, sen maňa sorag ber. Nä seredin watandaşlar, men size bir habar okudaýyn. Lewapda täze dowulan çağalaryndan ýüze urýan inatalar köpelýär diýär watandaşlar. Türkmenistan'da ýananlaryň sürüjülük şahadatnamasyny edilmegi ýene-de kynlaşdy. Häzir awtolog sürmek üçin dokument ýaşy 40-a ýetmedik ýananlara berilmeýär. Käbir ýerlerde ýananlardan nikah haty hem talap edilýär. Şu gede kim dilden edilen bu gadagançylyk köpçüligi üçin duýdansızlyk boldy. Ýaş ýananlara sürüjülük şahadatnamasynyň berilmeýänligini Azatlyk radiosynyň Liwap vilayetindäki habarçysy 10-njy ýanwarda habar berdi. Bu gadagançylyk ozarlar bolşýary köpçüligi üçin ýene-de duýdansızlyk boldy. Ýananlar muny ulak sürmek üçin dokument aljak bolup ýüz tutamlarynda bilip galdylar. Aýal gyýlary sürüjülük şahadatnamasyny bermekde 40-dan ýaş bolsa gadagan näýler? Muňa dilden görkezme bar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Şeýle-de çeşmeler käbir ýerlerde sürüjülük dokument aljak bolýan ýananlardan durmuşy çykandygyny tasdikleýän dokumentin talap edilýändigini habar berdi. Sürüjülük şahadatnamasy bilen nikah şahadatnamanyň näme gartaşýan ýeri bar? Men haýran galýan iş Türkmenistana. Sürüjülük şahadatnamasy aljak bolýan, senden nikah şahadatnamasy soraýar. Näme men nikah şahadatnamam ýok danny. Ni aýal maşgala hawa. Näme ulug sürmelläm ol. Näme ulug sürmek şolar ýaly elbet zatmy, aýyp zatmy watandaşlar. Eger ulug sürmek aýyp zat bolsa, bizim tarihte de mana ulug diýen bizne tarihte atymyz bolupdyr da. Ata minen zinan maşgalalarym bolupdyr. Ata minen. Atyň üstünde. Atawalarymyz şu ata minipdirler wagtyny aýal maşgalalaryny. Näme üçin häzir ulawa minmek gadagan aýal maşgalalary? Rahatay henem bir aýal maşgala bolup utanmaýanmy? Ina bize siz aýal maşgalaryň hakyny kuň gözleýär. Senem gelip bizi gelibem bize şular ýaly garşylyk görkezýän utanmaýanmy özüňem aýal maşgala bol? Senin gaş töwrüňdäki aýal maşgalalaryň öňünde de utanmaýanmy? Özüňe bir aýdan ok bu zatlary, şular ýaly zatlary. Şular ýaly peýda zatlara bir aýdan ok, 40 ýaşyna ýetmedikleri ulaw beren oklar, adyna ulaw satyn alyp bilen ok, prawa alyp bilen ok, aljagym bolsa nikahdan geçen bolmaly. Şu adalat minni siziň pikiriňizçe? Adalat minni şu bolmalsa şeýle minni şu? Ay. Men bir zady bilýän. Cennete ardan näl watandaşlar? Dowdahom manysyz däl. Cennete girmek ardan näl watandaşlar? Ýöne dowdahom manysyz däl. Siz ýalyna rahatay diýdi, ýene diýdi şular ýaly adamlaryň iň soňunda gitmeli ýeri şu dowdah. Allah can Hudaýjan şular ýaly halkyny hak hukugyny gözläp beren, adalat gözläp beren adamlara garşy çykyp bilýäňizler, utançsyz binamyslar. Siziň bilen bile bir cennetde de bolmak islämok. Eger siz cennete gitýän bolsaňyz da siz ýaly haramzadalar. Siz ýaly haramzadalar bilen bile bir cennetde de bolasyn bilen ok. Düşündiň? Iň soňunda şu dowdaha gitmeseňiz de razy däller men. Şolar ýaly size gargynýanna. Allahjan şu dünýede intäk ýaşap ýörkäňiz dowdak ýalap durmuşyňyz bolsun. Allahjan. Gargynjyňam iki tarapy bardyr hawa. Eger men ne hak gerediýän bolsam, goý aýlansyn gelaýsyn. Senin şu wagtda ýazyp duranlaryň şaýat, gepleýän sözleriň şaýat,
Bu zatlar sana şayat, sen özüňe şayat ol. Birinji bilen. Tak što sen o dünýede bu dünýäniň o dünýesi wadyr. Hak, hukuk, adalet aýdýan adamlara garşy görüşýänleriň Allahan ýeriňiz dowluk bolsunlar. Allahan. Dowluk ýöne manisiz ýere döredilýär. O siziýalary ýakmak üçin döredilýär şo taýda. Siziýalary azap bermek üçin. Nesip bolsa sana dowlukda kan biziň jennetde hak, hukuk, adalet uğruna hakikatdan adamlaryň aýdy bilmeýän sözüni aýdýanlygymyz üçin Umulmanla o dünýede bize Allahan cennetinde bir kiçirak yer verse de şo taýdanam biziň hakiki gowdurmuşymyz sana dowlukda ka görkezilýär şol. Ýadyňa çykmasyn şu sözler. Dowlugy azap berýän zat dowlugyň odu däldir. Dowlukdakylara cennetdekiler görkezilýändir. Aha, sen ýol dogry ýola düşen bolsadyň senen bolup bilerdiň şoluň arasynda diýip. Ölmäken towa gapysy açykka, towa et gaýtam. Ölmäken towa gapyň açykka, intak şu wagt towan kabul edilýär. Towa et gaýtam. Beýdip hakyny, hukugyny gözläp beren. Kur'an'da da bar şu edilýän zatlar, düýü bar, Kur'an'da da bar. Hak, hukuk, adalet gözlemegiň. Senin şu paşaň eger zalimlik etse, zulm etse şoňa garşy gitmeligine çenli bar. Siz şu zatlar bilmeýän bolsaň gidin de okan öwreniň. Towa gapyň açykkada ölüm tek sana ýakynlaşmaka, ýanyşmaka, towa etde gaýtam ýolundan dön. Gelmeseň hem özüňden bilýär. Peygamberlere garşy çykypdyrlar adamlar. Siz bize bolmanam hayli çıkarlar. Bize bolman biz kim ay? Biz kim? Peygamberlere, Muhammed peygambere şonu öldürjek bolupdyrlar. Allah Taala'nın söýgüli guluny şonu öldürjek bolupdyrlar. Ya İsa peygamber öldürjek bolupdyrlar. Öldürdüler, çarmıhada gerdiler. Şular ýazatlar geçip gitdi de tarihte. Ya Musa peygamber derýany deňizi ortasyny açyp Faraonuň arkasyndan öz halkyny halas eden soňam şu halk gene de gelýänçe öküde memetdiler, tapdylar. Gelýänçe dağda Allah Taala bilen gepleşmäne gidende, izine gelende görüňüş kinolaryny. Biraz kelleňiz açylsyn. Peygamberlere adamlar düşmançylyk edebilipdir de, onuň bir kim ay bir kim. Bize bir ýöne bir siýasat tagamy özü bir kirli. Şoň üçin Allah Taala size towa apysyny tak yapmaka maslahat berýän, towa edip ýolundan aýlan. Bolmasa da ygtyýar elinde haýwanlardan bir aýryan zat, adamlardan aýrylýan zat elinde ygtyýar bar. Türkçe irade diýilýär. Siziň ygtyýaryňyzy tak eliňizden hiç kim alanok. Seniň näme ýeplejegiňi, sen şu wagt oturup gowzatlar ýazmagy bilýän, erbet adam ýazy bilýän. Sen gidip 5 wagt namaza mukabilýän, sen gidip barada gidibilýän, sen gidip haram işemedi bilýän, sen gidip owurluk jümürlük emedi bilýän, sen gidip gowy işler emedi bilýän. Toýs seniň elingdäki ygtyýaryň alynanok. Şo ygtyýaryň netijesine de sen hasap berýän. Çünki sen ya internetim gidipdir şu wagt täzeden çatdym. Karoçy her kim öz eden işine öz jogap berýär. Senin ygtyýaryň hiç kim elinden alanok. Türmäge gitmegem, owurluk edip türmäge gitmegem eliňizde. Dogrymy? Adam ýaljak ýaşap, türmäge girmänjik ýaşamagam eliňizde. Şoň üçin ölüm aralaşandan soň uje perde aýrylýar, hakikatlar açylýar, o wagt sen towa geleniň peýdasy ýok, o wagt towan geçen ok. Esseňiz şu wagt edin. Şu wagtdan edin dänim ýoluňyzdan aýrylyň. 5 manat pul baýlyk hemme zat goýulyp gidilýär şu dünýede. Mene näme mazarlyga jora bilen gömülenem eşdenmok. Jora bilen gömülenem eşdenmok musulmançylykda. Tak što hani baýlyk hasaplaýan bolsaňyz belki kasymjal barly köýneklijo gidersiňiz belki. Prezident şeýdip çaýlapdylar wagtyna bilemok. Videoda şonu ýaly gördük. Asly näme edip çaýlanandan biljek galýony. Garaz ekitjek baýlygyň o dünýede geçen ok. Ol bu dünýede geçýär.
Takşto bu dünýede eden sowaby işlen ýagşy işlen geçýär o dünýede. Senin maýaň, mesela sermaýaň şol. Şoň üçin Allahan towa gelip dogry ýola gelmek meselesini gynanýanam, ýöne hakym halal edemek, edýän töhmetleňizde edip görün işleňizde halkyň garşysyna görüşip halkyň düşmany bolup göreniňizde towa gelin. Aleyküm selam. Salam aleyküm. Näme diýär? Nuruddin Watan habarlary analiz etsene, gayrat et. Gülkünje o düýün diýen zatlar diýär. Men wagt görmedim ha dünküsini. Näme diýipdir han görülany? Tak, сказал Виньяк. Vatan havarları. İşlerin geçirilýäni beýlenli. Munyň özi Türkmenistanda gyzyklanma bildirilýän halkara ýaratyp Qırgız Respublikasy bilen dostlugyny gatnaşyklaryny baglanyşdyrýan Türkmenistanda özi ýurduny wekilçilik etmegiň uly hormat Hormatly mejlisin deputatlary, şonda Türkmenistanyň Milli Geňeşiň palatalynyň bilelikdäki maksadyny geçirmek barada karara geldik. Näheren bilşiňiz ýaly durmuş bir ýerde durmaýar. Ýyldyrlysyň özgür barýar. Täze hadalarda ýürüler bilen baýlaşýar we öňkü gaýraşlar mütkep başga many mazmuny eýe bolýar. Agaraýşlary ütgeýän, şol biz aktivistler çykandan soň sen gördüň da, mundan ýokdy da şol. Indi biz adamlar, halk watandaşlarymyz çykyp gürlä uğrady bolan adamdan garaýşlary ütgeýädi uğradyň. Mundan diýen ýokdyň şonu. Bolmasa şu pikir şu goýjy hukuk we benyady hemde hemişe kämilleşdirilip durýar. Şeýdip onuň milli aýratylmaklary, dowlatyň hem ösüş derejesine we halkyň iklimine laýyk gelýän kämil görnüşi emeli gelýär. Bizim atawatamyz hem öz garaşdyrylmy alan günden bäri ýurdumyzda dowlat häkimet edarlarynyň ulgamy da döwre ora ýygdyrly kämilleşdirilip gelýär. Bu işler şöhratly atawalaryň dowlaty berkarar etmekde hem de dolandırmakta toplanan bay tecrübesi şeyleyen öňde barjy dünýä dowlatlary şowda gazanan üstünlüklerini göz önüne tutup amalla aşyrýar. Bu bolsa adamy hem raýatyň hukuklaryny hem de azatlyklaryny şu zanda raýatyň dowlat we jemgyýeti dolandyrmaga gatnaşmaga bolan hukugyny kepillendirmäge mümkinçilik berýär. Jemgyýetde raýatlaryň diýe, jemgyýetleriň diýe dowlaty dolandyrmaga bolan hukugyny kepillendirýär diýe. Sen günaydın kardeşim yani, günaydın. Daha yeni mi uyandın yani? Bu konstitusyon hukuku ol sen. Şunu içini bermen yordun halka. Bunu oyandın ha, ön bilen oktun ha. Doluğu hem de ağzıviyeliği üçnetme. Halk hakimiyetinin demokratik, hukuk ve dünyavi devletin esaslarını berkitmeye. Hem tarafların ösmeyeni üçnetmeye oňoýly şert döredýär. Oňoýly şert döredýän bolsa, çıkar Murat Düşempowdan hem siyasi parça açmany ruhsat berin. Murat Düşempow näme üçin basdyňyz? Şoň üçin basdyňyz. Haramdadalaryň bir sözi bolmay. Bizim atawatamyz hem öz garaşdyrylmy alypdyrylyp gelýär. Bu işler şöhratly atawalaryň dowlaty berkarar etmekde hem de dolandyrmakda toplanan bay tecrübesi şeyleyen öňde barjy dünýä dowlatlaryň şowda gazanan üstünlüklerini göz önüne tutup amalla aşyrýar. Bu bolsa adamy we raýatyň hukuklaryny hem de azatlyklaryny şu zanda raýatyň dowlat we jemgyýeti dolandyrmaga gatnaşmaga
bunun hukukunu kepillendirmeye mümkünçülük berýär. Cemiyette ahuduluğu hem de agdiviliği üçün etmeye. Halk hükümetinin demokratik, hukuk ve dünyevi devletin esaslarını berkitmeye. Hem tarafların ösmeyeni üçün etmeye oňoýly şert döredýär. Hormatly agdalar. Ve meýalim bolşaly bir bundan 2 ýyl ozal döwlet häkimet edaralarynyň kämilleşdirmenin çäklerinde ýurdumyzda kanun çykarajy häkimet amala aşyrylan parlamenti 2 palatadan yani halk maslahadan ve meclisten avarat bulan Türkmenistanyň milli enesine öwürdi. Häzir ki döwürde olar öz hem wezipelerini üstünlükli amallar aşyrýar. Emma Nirden üstüne amal aşırıyar? Nirden amal aşırıyamış. Bu şeye bu yokorku palata değil yani yapmalı ayırıp zınıp gümül çekip. Şu meclisteki deputatlar ve şoňoruşolorun halkın içinden taylanan adamlar olsa näme yeten o koşul ikinci palata näme gerek. Sen gelin danim gaýtam yokorku palata döreden olup oňa başlyk bolan olup o meclisteki palatana wapşe gömdün ha sen o. Meclisteki diploma nemeler deputatlar nämiş edýär hani? Olur gürlüdün oma, sen çıkar gürlüdýän kesan sakkallyny. Hawa, wiçima deputatlar men gürlejek gelýändirler. Şoň üçin dörüktüň sen bu palatany. Ha, deputatlar diýmejek bolsa, gelek halkyň içinden bir kuşsan oýnap gün tapalyň, gorkudalyň danym şolar gepledelin diýip döredilen palatol, ýokarky palatan sen. Tamamen spektakl durşu bilen näme özüm üstünlükli amal aşyrýar diýip. Pohommadan işiňiz ýok şuňa çenli. Özgür baryan dur, ola ýurdumyň kanunu çykarajy häkimet edarasynyň Bunu men soň arkanlykda diňlärmi watandaşlar? Bak sen wara Telegram'dan bir geldi bolun bu telefon onna. Dinlesin eski büyük elçinin gorktuğu zamanlar bizden niye? Bak bana WhatsApp'tan uğradaydı bakay. WhatsApp'tan uğratsana men bu telefonumda. Ya da dur bir müddet. Telegram'dan şunu uğrat. Yazdım şu Telegram'dan. Telegram'dan yazdım. Erik Kasam uğrat çünkü bu telefonla eğer men ondan alıp onu geçirýänçem. Öňkü büyük elçinin gorktuğu zamanlar bizden niye uğradaydı. Uğrat täzer watandaşlar gowy ses zapisi uğratjak. Size büyük elçinin sesi diýär. Menem diňläme o kadar bilelikde diňlär. Şundan dinleday diýsem etmedin ay. Ene nädir allym özüm. Evet doğru. Yemek vereceğiz evet. Kahvaltı vereceğiz. Evet kahvaltı veriyorsunuz. Bu konuda bize bilgi verir misiniz? Ne bilgi vereceğim? Nasıl yemek veriyorsunuz? Ne yapacaksınız orada? Bazı size davetiye gönderirim. Siz de bugün gelin. Geplep durun sesi has yakından duru gelýän, ama bu bizim dostumuz Ahmet. Men bunu bilen bu tanayan Ahmet tip dostumuz.
Aňarky ses çaň eden ilçhanadan bir Türkmenistanyň resmisi watandaşlar seredin. Gyzyklanýa 2020-nji ýylda nahardat berip birdatlar içek bolupdylar, şonu son toraýaby. Dilerseniz siz de gelin yani. Evet, kaç kişi gelecek oraya? Bilemeyeceğim yani, ne kadar gelse gelsin. Sayı olarak bilemeyiz de. Dilerseniz size davetiye vereyim, size gelin. Rezervasyon yapılan her şey normal, siz orada 20... Tabii her şeyi biz ayarladık, her şey yapıldı. Bütün organizasyon tamam. Her şey tamam. Hatta sizden biri konsolosluktan mı arıyorsun? Sen nereden arıyorsun? Evet. Tamam, aynı şekilde. Beni İstanbul'dan aradılar. Bu şekilde bir kahvaltı yapacağız soydaşlarımıza karşı. O amaç ne? Sadece bir yemek vermek mi veya başka bir şeyler de var? Kahvaltı hep beraber, birlik beraberlik içinde olmak. Amaç o. Onun dışında başka bir amaç yok. Sadece kahvaltı vermek. Dilerseniz size gelebilirsiniz. Zaten yani verdiğimiz yer, bizim kahvaltı verilen yer kom yeri olduğu için orada yani bu tarz olayları zaten mail verilmez. Siz anladığınız tarzda olayları mail zaten verilmez. Orası komoya açık bir yer yani, anlatabiliyor muyum? Kom yeri, devletin yeri yani. Evet. Siz bu okulları, Hayat ve Öğrenim ve Spor Kulüpleri Federasyonu'nun Gençlikten sonra başkanıyım. Evet. Evet. Sizin başkanınız da Tahsin Koçkar'la galiba, öyle mi? Evet. Benim bir üstüm oluyor kendisi. Onun yardımcısıyım ben. Siz yardımcı ettiniz, evet. O kendileri de katılacak mı bu yemeğe? O da katılacak. Herkes katılacak, evet. Bunda yani bir mahsur göremiyorum ben. Eğer yani bir sıkıntı, bir sorun varsa gelin konuşalım. Kafanızda soru işareti varsa gelin konuşalım. Sıkıntı varsa onu tatlıya da bağlarız. Caner Bey, bir soru olduğu zaman ben size tekrar dönerim, tamam mı? Tamam, ben sıkıntı yok. Benim telefon 7/24 açık. İstediğin zaman arayabilirsin. Tamam. Ben kimle konuştum? Tamam olur. Tamam, teşekkürler, sağ ol. Bak, kim diýdi adı? Näme diýdi adyna? Men kim bilen gepleşýän idi bolýum? Tamam, ben sıkıntı yok. Benim telefon 7/24 açık. İstediğin zaman arayabilirsin. Aman. Ben kimle konuştum? Tamam olur. Tamam, teşekkürler, sağ ol. İsmim Amanniye, İsmim Amanniye, doğru vatandaşlar. Seret ilçhanadan olya da büyükelçi, önkü aman. Näme çek bolýaňyz? Utaq duşup näme çek bolýaňyz vatandaşlar? Ayda aýna men size. Türkmeniň bir ara gelmeni isleýän oklar, agzyr bolmagyny isleýän oklar, hökümet şeýse gowdalandyr ya. Şonu iýminde biz şu agzy birligi biz görkezmeli, şular ýalak bir 50-100 zälo 500-300 min 3000 5000 bolalýar o. Näme üçin bolmaly o? Kösenýänler bir daha o. Şonu gören hökümet men size aýdaýyn, balagyn doldur ya, balagyn. Balagyn doldur ya, men sana aýdaýyn. Balagyn doldur ya. $750,000 gitti diýär. $750,000 yapdylar, gerek şo taýda pul berdiler, zat etdiler, şonu ýabradatlar boldy gerek soň. Şol bir kahvaltı verecek diýende şonu ettirmejek bolup ilçi daha gidip para verdiler o vatandaşlar şo wagt. Ya, halk birleşmesin diýip $750,000 gitti diýär. Görýäňiz vatandaşlar. Ya, biz görgüli aktivistleriň arkasy bilen pul gazanan gaty köp bolulaýyn. Ha henidem Türkiýe'ne rahat gazanan otur bolun. Halkyň pulunu aldy diýip bize neme çıkarýarlar da. Biz görgüliň aýtam derine gaçyp diňe raskod etdik bolun. Bize töhmet atýarlar da. Ödün ýerde hesaplaşacağız lan hepinizle. Hesabınız ağır sizin. Hakkımı helal etmiyorum. Haram zıkkım olsun inşallah. Yapmış olduğunuz iftiralar, töhmetler bir giden dernekde, bir giden gaýtam raskod edildi. Bir giden adamlar bize kömek etdiler. Onu stol alınny, ol bul satyn alınny. O gatken pulumuz gitti gaýtam. 2500 lira arenda tölak gezdiň vakti. 2500 lira. Nämen pulundan gürmedýäňiz? Haramzadalar. Şunu kim diýen bolsa
halkın pulunu aldı diýen olsa çıkıp ispat etmezse şerefsizdir. Çıkıp ispat etmezse şerefsiz. Yani bu ister aktivist olsun, ister anti-aktivist tapağı yok. Aynıdır yani bu. Atmış olduğu iftiraları herkes ispat etmekle mükelleftir kardeşim. İspat edemiyorsa şerefsizdir, haysiyetsizdir, namussuzdur. Öbür dünyada da iki elim yakanızda olacak inşallah. Sadece benim değil, bütün halkın olacak. Çünkü ben sonuçta bütün halk için yapılan bir dernekte orası. Siz o derneğe iftira attınız. O derneğe iftira atanların hepsi o dünyada hesap vereceksiniz. Hakkımı helal etmiyorum arkadaş. Bu kadar basit. Allah belanızı versin çoğunuzun da. Yani iftira atanlara. Ya Ağzıbirlik Korkosunu vatandaşlar Türkmenistan hükümeti bir balağında olur ya. Türkmenistan'ın içindeki halkam şu Ağzıbirliği, şu ruhu, şu batırlığı görse içindekilerim ruhlanıyor vatandaşlar. Tak što men size bir aýdaýyn, uzağa giden ok, bırakların uzağa giden ok, hasap berilşik. Güýde jüje sanaşyk başlaýa, şu adam görürsüňiz bolýan wakalary synlarsyňyz. Bu ýanky ekrana çykyp görenlere gönü çykyp ara ötünç soraýarlar, ağlap, ağlamsyrap, mümjinrap. Şu wagt gözüňiz bara ýannak gülen süpürürsün diýip bolsa gözüňiň ýaşyny şu wagt çykarsyňyz diýýär. Men bilýän. Men Dilbera Balakowa'da diýipdim men. Balakowa'da diýipdim. Men diýdi sen diýdi maňa Ali Çoňyň informasiýasyny ber, men saňa Jemşidinkini bereýin diýip. Men diýdim Jemşidin özüne ýetirýän şey diýip bereňmi diýdim, bolun özi ýa gorgusynyň getirdi. Jemşidin özü gelýär diýdim. Ýani özü gelýär diýenim durmuş getirdi, hana oturdu, aýtmaly boldy hakikatlary. Şonu mejbur etdi durmuş. Öňe dogry iş etdi, aýtmak bilen. Dogry iş etdi. Ertirkun şularam durmuş şolu şu ýagdaýa getirýär. Şu bide garşy görüşip görenleri. Çykýarlardan hemmesem bara pohumypdyrny, bokumypdyrny ýa hemmesem. Hemmes şonu niýe watandaşlar. Ýöne hiç owat. Hawa, şu wagda eliňizden geleniňizi arkaňyza goýmadyňyz haramzadalar. Bugun kuna meni çykyp ötünç soraýaňyzmy, çykyp awa neme diýäňizmi diýip owat adamlar ýüzüne basar nesip bolsa. Bunun dinlediğin baki neyme bi? Evet doğru. Yemek vereceğiz, evet. Kahvaltı vereceğiz. Anladım, böyle ne var zaten? Böyle yok gerçekten. Bugün akşamda ne yok? Bugün ne? Bugün akşamda ne yok? $1. Düştü diyenlerim ben. Üstüne kullan benim. Teve var, soranlar var da şom için kılıklan yani benim. Amca bundan sonra üstüne kullan basan diye. Onu ne, sizin ne mi peyda oluyor ben? Neyme var da bak birazcık düşünürsün bunu. Yegenler diye geçer arada diye. Adam tapınırdı bayağı alıp gereken diye berden emedip tüplerin içine soksanasa tüple pul vermeyeden. Dinleyen hani? Otoparkta gereken böyle cumartesine pazarına yok buraya böyle şey. Öyle koyup alıp diye dersen bile olan elinden kulak koyacaksın. Aşağıdan tutuşak bolýan. Näçe ýaly var? Ýönli men däle gyzyklanan var da, mysal üçin 10 000 ýa-da näçe minimum näçe normal. 5'ten geçse işlerden bu. Ha, 5'ten performans komisyon alýan da. Näçe alýan 5'ten alýan? Benim de men zat olsa birden işler. $1 ha? Men verilen dolara $1.
Nile yaman bakırdan oluşur. İyi verilen $1,000 $1 komisyonlu. Ya, $1,000 $10 komisyon. Ne oğlum? Niye götürtmen onları? Daha ayran birine götürüyorum. Mesela şu $30,000 olsa, $50,000 olsa komisyonu ne düşüyendir ha? Ya oğlum 10% oluyor. Soyma oluyor o. Üstüne pulan veren. Üstüne pulan veriyaz diye komisyon alamıyor. Evet, var soranlar var da şu kılıklan yani beni. Çapın olsa üstüne pul verip basan diye sanırım. Ona ne, sizin ne mi peyda oluyor ben? Güzel geçiniz. Onun değeri getirenler Türk Bankası bilen oluyor mu? Ellerine değil mi? Ellerine. Yani hiç geli hasaptan hasar oluyor. Nerede duruyoruz? Sana görüyoruz. Makinalı yerden alparız, pulumuz tanıyız. Anardan pulumuzu eline alıyoruz, son verden alparız. Aslında ben değerden mesela için tanışmayı verdim de ol göz yetirecek oluyor da şu pulun kadyalka değerlerine ne medulya makinanın yeterlik olmadı onun için. Ne için hakiki pul olmasa birden kim bilir birinci kere işleşen adam da Nerede börde verseniz, misal için aşkavatta bizler versek aşkavatlarını görüp alsın ölsün. Onu görüp alman alkidenden son dava etse bizden işimiz yok. Yani şu yerde bu pulun olmayan bir inayet verse çalış veriyorlar. Doğru. Aslan yavlik diye aslan peşle diye mi? Şimdi de bulayım ve emin Sen kaçıncıyım? 85. Yani bir yerden işleten misal için neyse kazanıp oluyor. Aslan peşe. Şimdi böyle iş Klient tapmadı mesela. düştü diyenler ama ben size aydatayım hazır kapısı ana hazır kapısı pulunu önünden bu yerde anadan altın ben düştü diyenler var. O tane garantisi de bile yok. Muhtadın yan olacağını. Onun için ben size aydatayım ama benim işim garanti vermek için aşkavattan almalı olsa benim misal için öz ovan dakine ertesi gün olayın aşkavat değil öz ovan dakine. Sonra aşkavat taşlar ondan anar çekmek gerekti. Aşkavatta tek verdi duruyor, pulu vermeye prosta sana görüyoruz. Makine var. Böyle Türkmenistan'da her karşı dolar bulanın yere. Haber ulan biliyor. Değerde bağıtır ama. Değerde onun yaşamışın makineler testler pulsanlığı. Makina pul sanamaktan başka da şu orijinallarını tanıyor mu? Makina. Geçirme ya ha. Ha, ona şey diyeceğim ben yine şakada sanap çizilme yapıyor. Düşünün duyuyor. Ortla. Yeğenler diyorum Murat Bağ dedin mi? İmza attın mı size? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama ben sana yaptım. Varsın mı? Bilmiyorum ben ama yalnız. Aşkavatta var bu başkan gerek başkan. Ne olur versene. Milyas koyar mı? Hatırlayıp bir şey yok. $30.
Bankın etmeli işleri aslında. Suda kalsın. Bank pulu geçirip adeden için amallardan pulu kazanmalı. Ne onu bu adamlar edip bunları pulu kazanıp bankın aileyi bankın bankın etmeli işi bank yankıyalı pul amallarını geçirmeli koymalı işlerini edip şu tayda evet prosentden almalılarım şu prosent boyunca da milli hazinamıza girdeci olmalı. Bank öyle şeyden yok. Çünkü bank etse bu sefer kirli pulları geçirmek koymak mesela için 10.000 doları daşar orada çıkaracak olsan hedel bari yani şunu yalı adamlara beriyen o vaktarlarda o adamsı dur ya 10.000 doları sana allıya pulunu da verin ol hani pulu farşı ve rahat bolsa şu tayda 100 dolar soksalarım ten şu vaat bilmeli son davası işim yok diye seyret. İlk durmuş apşinan junglin kanunları var. Bank tipradat yok merkezi. Türkmenistan'da bank tipradat yok. Yani gitmeli bir araça varmalı, ol bir araça tapmalı. Nem üçün men yurt olup da Türkmenistan devlet olup bir tane bankın sistemasından peydalanmalı erlenim. Gitmelilerim şular adamları tutmalı. Bir tayda da bir yerde men yanlış görsem birden bilmänlikden bolly sokulan men bolýan. Yani sen bular gidip urşa medibilen ok dava edibilen ok bular şu prezidentin yegenleri bilen işleşýär ýazyp oturlar şolar bilen işleşýänler bolmasa bu zatlar başgasy edibilen ok. Olaň edip biljek işi elbetde ondan soň 40.000 dolara aňar baş maşyna miner. Seýap diýsen öz dolujuklar bar olaň. Olaň dolujuklary hani ulu meşhur bolsa diye komisyon alamyz ok diýär. Onu direkt şu pulu anardan berýänden alýarlar bular. Düşünýäňizmi? Pulu geçirip berene peýdalanýarlar. Şoňa özünden alaýarlar. Düşünýäňiz? Ýa tagam 1000 dolar da 10 dolar. Hani 5000 dolara çenli bolsa diýe biz diýe alýas 1% diýe. Onuň anarda bolsa biz diýe üstüne pul berýäs gerek bolsa diýe. Kara para aklýarlar. Kanyşna Türkmenistanda oğurlanan haram vizatkadan onuň alınan pullary alýarlar da daşurulda çıkarýarlar. Daşuruldan jay alýarlar şey. Onu mun tutýarlar. Biz ýalaklaryň üstüne adam uğraýarlar. 10.000 dolar, 3.000 dolar. Bankın üstüne etse görünjek bu kim kime geçiripdir, nerede izgalya bankın üstüne etseler. Tamamen var Türkmenistan çivisi çıkmış arkadaşlar yani. Yomamaydık gelirse çivisi çıktı zaten. Sistema yok, bank sistemi absolutno dur. Bank adı var o tayda. O bankta işleyenlerin aylıkları var. Şolan aylıkları budjete gidiyor. Bankın etmeli işinin amallardan almalı, hizmetten almalı peydasını bular yalı adamlar ediyordu, buların kisesine alıyor. Yani sizin düşünecek dilinizi açsam üniversitelerde de şeyle paraforluk kise gidiyor, molunun aylığı budjete gidiyor. Şular yani bank işyerlerinin aylıkları budjete gidiyor, peydası kise gidiyor. Türkmenistan'ın hemmeladın gurun olan yağda şunu yalı bolon üçün hemmeladın girdecileri kise gidip dur, rasxotları hadina gidip dur. Hadina nem üçün o son dağımasının sonunda. Hadina gelmeli, çeşmeler var salgıttan, yankal komisyonlardan almalı gelmeli, damp durmalı olur gelen ok. Olur yok, olur kise deyem. Ondan son milli hazinamıza gelen pullar, importtan eme, exporttan gelen pullar. Buların gidiyordu kur tarp 3 milyon dolarlık da 70 milyon doları gurulyadan o taydan gidip yatıyor. Hazina ne için tankıratılmasın o zaman? Ne için dolar kalmasın? Ne için inflasyon olmasın? Ne için viza kartına pul geçsin o zaman? Ne edip geçsin? Oğurlardan yana size zat yok. Damca da yok, damca. Ol ölecek olup demin hanak yatikan ağzına su damdırıyorlar, şolum yok. Şolum yok. Türkmen'e gerek gelse. Yine de Gülüali yurdumuz var diyanı da. Tutup boğayasın böyle de kava şonuyor adamları. Tak što, olungum şun yadak girdicileri var, şu göt çalama işleri var, şondan diye olur da düşünýän. Olurum şol halkyny sevmeýän adamlar, watanyny sevmeýän adamlar olur. Halkyny sevýän adam, watanyny sevýän adam ingolmanyna götüni ısıp oturur, beýdip ekrana çıkıp bize karşı düşmançylyk etmeýär.
Mesle aýdaýyn. Iň bolmanda päsel bolmaýyndan şolary diýer. Bolýar men gazanýan hawa ümitlerini otýaryn, ýöne men şolary päsel boljak gel diýer iň bolmanda. Halkyny, watanyny söýýän adam. Halkyna düşman, watanyna düşman, baýdagyna düşman adamlar, türkmene düşman adamlar çykardanym o ýankyal gelip söwüňüp giderler. O tak što watandaşlar tanaşa wagt bolundurlaýyny aýdylýan zatlardan mani çykaryn. Ziýany uğrada otýarlar halkymyzga ynansaň. Türkmenistanyň hökümeti konsullugynyň üstü bilen Türkiýanyň arasynda paraforluk işini edip berýän, amal aşyryp berýäniň hem ýüzüni görkezýän watandaşlar. Ine. Ady diýe Metin Çetinliýe. Konsulstwada işleýär eken. Konsulstwanyň Türkiýe hökümeti bilen arasyndaky korrupsiýanyň araçysy. Biziň hem milli istihbaratymyz, bolşal istihbaratymyz geldi. Men muny ýöne öňem görpdim. Öňem gelipdi maňa. Ýani korrupsiýa gidip dur, absolutna halkyň birleşmezligi üçin, halkyň agzala bolmagy üçin hem aýgalygyna pul sow otýarlar. Meniň çakym boýunça Türkmenistan hökümetiniň häzirki bir kanun prezidentine biz $4-5 milyon rasod ettirendir. $4-5 milyon. Dernekler açtık. Hatta köpürämdir. Çünkü ol täze Türkiýe Türkmenistan derneğinin açylmagy, o taýdakylaryň aýlygy, o taý getirilen bağışlar, Demet Akalyn zat, şolaryň hemmesi Türkmenistan hökümetiniň küýsesine nagrusko biziň garşymyza etildi. Sowully şopulary, çünki köpüräm bolmagy mümkin. Ýöne men ýani ýene mütewazyl körkeden $4-5 milyon biz şu hökümete ziyan berendir. Yani şolaryň ogurlap aýryp goýan pulundan tölemeli bolýar şolar. Düşünýän watandaşlar halkdan aldy, ogurlap bizem şu pulu ýene de sowdurduk. Düşünýäňiz? Yani ol milli hazinamyza däl ol. O pul o tölegler çünkü ofiçial töleg edilmeýär da düşünýäňizmi? Olar diňe ýankyýalak adamlaryň üstü bilen mele $100,000 Türkiýe geçer, Türkdäki konsullugam alýadanym $100,000 barýadanym plana berýär. O derneğe barıp elden berýär. Karos paraforluk bilýäňiz da bankdan banka geçip edilen o elden çorny bolup geçýär paraforluk. Şonuň üçin biziň opşa aktivizmiň beren ziýany bir $5 milyon badyr. Türkmenistan hökümetiniň halkdan ogurlan puluny ziýan berdik. Düşünýäňiz, halkdan ogurlan puluny $4-5 milyon ýokarakda bir bahada biz ziyan berdik şu hökümetiň kisesine, ogurlan pullaryny. Toýst ýene allykdanym şolary Demet Akalyn ýala konsert berdirdik, ýene öwretdirdik garaz, ýankyýalak nemelere gitdi. Ýani şonu edip görenem Metin Çetinliýe birin ha. Oňa men suratyny görkezdim. Araçsam şol adamdy, şo wagt indi kim bilýär ütgendir bolýany. Yani şu wagt şol adamdy watandaşlaryň ha. Neyse watandaşlar men efir yapjak o çykdy. Iklym oň özüne bir kyýdendir diýe. O dogry aýdýan. Makkynyň da sesi var, kemineň dolandyran adamy var diýe. Gidendir. Yani $4-5 milyon känrak tıram bolýan han biz nememiz bolmadan bir çaklaýasy, çaklap bilýärse. Ýaşy watandaşlar sag bolun, sag oturun, saglypda görüşelim.